Salam, hormatly vatandaşlar. Akşamınız hayırlı olsun. Yaşlılar, size de salam. Hoş geldiniz. Salam, salam. Aydın kemiğine salam. İyileşler selamun aleyküm. No. Buyur kemiğine. Aleykümselam. Kemine Sapara. İyileşler salam emmenize. Ava sapara bugün her hepde oluşýaly. Soralara jogap berýäs iýleşler bizim. Hepden içinde taýýarlan soralar ýa-da şu wagt. Sorajak soralar tapawdy ýok. O hemmesine jogap bereriz wagtymyzyň ýetdiginden we iýleşlerimiz üşüşýän çäde hemişe boluşýaly. Ýöreýte bir nemämiz bar bugün. Gaty gowy, gaty bir möhüm taryhyň içinde o gömülüp bitmegine o azalan bir o şahsiýet barada görünmeler solam tötenleýin. Dengeli şahsan özüm bilemokdum bir hepde mundan öňe çelli. Birazrak o üstünde nemetdik ýöne gaty möhümli zatlar bar bu taýda. Iýleşler ine deme geçmäkek like basmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Gaty möhümdür. Like basmaňyz videonun ýaýramagyna kömek bolýar. Siz oňa düşündirip nemetmenize gerek ýok. Adamlar özleri görýär. Indi temamyza geçelim. Men size bir gaty gowy gyzykly bir şahsiýet barada gurrun berjek. O şahsiýet iýleşler köp adam tanaýan däldir. Dinde. Biz Türkmenler tarihi şahsiyetlerinin yüzden bir bölüğünden bir beleççilik yok, bilen oklar. Nawa. Bilen ok, gündeme çıkarılan ok, medya çıkan ok. Nawa. Kıynasak da şeýle. Ekranda görýän o şahsiýetiňiz Muhammed Ulu Atabayev. Atabayev näme familiýadaşy, onuň bir manysy bar. Muhammed Ulu Atabayev bilen Gaýgysyz Atabayev okuw döwründe tanışýarlar. İksem nemerek ýöne Atabayev, Gaýgysyz Atabayev azrak kiçirek bolmaly ýöne tanışýarlar şo taýda. Downa kuşýarlar. Soň şo taýda Gaýgysyz Atabayev Muhammed Ulu Atabayewiň pikirlerinden gaty ul täsirlenýär, düşündirýän zatlaryna, dünýä garaýşyna. Soň şonuň familiýasyna geçmäge karar berýär. Ýagny Gaýgysyz Atabayewiň familiýasy aslında Muhammed Ulu Atabayewiň familiýasy. O diýip aýtsak ýalňyş bolmaýar. Indi bu şahsiýet Magarufçy sözüni häzir size düşündirjek. Ulanuşdan galan asly arapça söz ýöne bu sözüň bir manysy bar. Milliýetçi. Soňam gahrman diýip berdim men şahsen. Berilendir belki-de bizden oňa. Ýöne onuň bir manysy bar. Soň wagtymyz ýetse düşündireriz. Indi Magaruf diýmek, garp diýmek, baty, günwatar diýmek. Magarufçy diýmegem günwatarçy diýmek. O günwatarçy bolanda näme bolýar diýip sorasaňyz, o demokratiýanyň tarapdary. Ýani bir döwlet guruluşynyň günwatardaky sistemanyň sosial bolsun, ykdysady bolsun, şo zatlar barada gaty kän gurrun edýär hem senagat barada da gaty kän gurrun edýär demeleri. Şonuň ýaly bir şahsiýet 1885-nji ýylda doğulupdur. 1916-njy ýylda da 31 ýaşynda öldürilýän bolmaly. Indi o taýyny gizläp saklaýarlar, sebäbi birazrak taryhyna girseňiz. Ondan bir näçe bolan zat bar we ölenden soňky bolan zatlar bar. Ine bu şahsiýetiň 5 tane çagasy sürgün edilýär ölenden soň. Sürgün edilip Gazagstana sürgün edilýär, uzaklaşdyrylýar. Bu şahsiýet barada aýdy bersen gaty kän zat bar, doğulan ýyly nemede doğulýar. Sapara aýdyp goýberem, dilimiň ucundan gitdi, heýejandan, tolgunmakdan bolýar. Beherden Nohur owasynda doğulýar. Ýa bilişimiz ýaly bir nohur maşgaladan dünýäge gelýär.
Endi men häzir bir neme ýadyma düşýärdi. Geçenki näme nohur diýätik oňa Ahmet Nohur bilen Hmm. Muhammed Ul Atabaýevy ikisini deňeşdirer ýaly. İkisi de edil tersi. Umuman her owanyň gowy adamlaryny ýok edip onuň ýerine erwet ahlaksyz nemeleri getirýän bolmaly da. Ine bulan bir suwut namasy onuň ýyldaşlar. Ýöne çenden aşa türkmen milliyetçisi eserlerini, yazgılarını okan wagtyňyz düýpli görüp bilýäňiz. Hemme zat var arada da pikiri var. Şu wagt gürläberseň sen köp bilýän hene näme diýip gahyr gelýändir. Köp bilýän adamy ýigrenýändir türkmen milleti. El şonuň döwründe şeýler o demesine aýratyn men tema edip düşündürmekçi. Biraz uzunrak, 1 saat, 1,5 saata gitjek o. Soň ertirem nesip bolsa onuň bir ýanky filmi var. Gysgarak onuň filmi biraz üstüne neme getirip renklerini düzedişdirip renkleri birazrak neme. Nesip bolsa ertir akşama saat 9'a ekranlara gelir. Ma suratda görüm. Bu şahsiýet bat, uly bir şahsiýetdir. Ve Türkmenistana ilkinci neme bilim sistemasyny getiren adamlardan biri. Bilim sistemasynyň adyny da usul-i jedid diýär. Jedid diýmek täzelikçi diýmek. Ýa-ni magarif diýýärse magarif. Magarif sözü ulanylýan sözdür türkmende. Biz öňe magarif ministrligi wadi. Magarif Ha. diýýär. Ha. Bilim ministrligine magarif ministrligi diýilýär. O şeylerek bir hükmä suratda bolmaly. Soň umuman dowam etsek sapara gatkan zatlar ýazýarda. Ine bir şu bilim barada işleýär. Ýa-ni milletiň bilimli bolmagy, aýdynlanmagy barada. Eden işi bar 31 ýaşynda. O ölýär. 31 ýaşyna çelli. Eden işlerinin o hattı hasaby yok, gaty neme. Ullakan bir iş tutaýy bir nemesini getirjek, bir koşgusyny. Mollalar bilen urşýar dowamly şol döwrüň mollalar bilen. Mollalar muňa o kapyr diýýärler. Diňe muňa däl mektep gurnaýarlar, mektep gurýarlar. O mekteplere gidýän okuwçylar çağalar ýokmy? Şo çağalara kapyr diýýän ekenler. Onuň bilýäňizmi şo döwrüň mollalary, baýlary esasanam. Baýlar bilen mollalaryň ýa-ni göbekleri bir goşuk ekeni. Olaryň hemmesi hem şu bilime garşy hereket edýän ekende ýene şunu neme gatkan düşündürüp geçýär nemeleriniň içinde üstünde köp durýar. Indi goşkyny men känur goşkyny goýup lawuzlady we kawa bilmeýän ýa-ni okajak bolayyn. O molladan peýda ýokdy bizlere ýakşy aýan. Senin dep molladyr milleti iýze goýan. Ýakşy ýaman bizler olar köp bula doýan. Ey milletjan mollalara kulak bermegil indi uykudan oyan diye. Emme zady açyk düşündirýär bu taýda. Bize maýdýasa mollalar o problemasyny. Mollalar jemgyýeti akyldan, bilimden, ösüşden uzaklaşdyrýandyr. Molla gitseň onu etmeliler, bunu etmeliler. Ýani etmeli zatlary aslında gadagançylykdyr. Bir zat et diýip aýdýan bolsa şo gadagançylyk buyurýandyr. Mysal üçin näme diýerler? Aýallara akylly bol diýär äriň ýanynda mysal üçin. O gadagançylyk girizýär. Dowamly gadagançylyk. O şo döwrem şeýle, öňem onuň ondan öňem şeýle. Häzirem şeýledir. Bular üýtgeýändä. Yıllardan ait 1915-nji, 14-nji, 16-njy ýyllar. 16-njy ýylda Revolýusiýa bilmedim. gelmäken. Sapara. Bu taýda kän giňiş girip durmaly, ýarym saat soň sizlere de söz berjek. 10 minutna men eýem demetdim. Şo ýanky saparaň aýdýşýaly kommunizm nemesinden öň, revolýusiýadan öň diýýäni ýanky Ors paşasynyň ýykylyp kommunizmiň gelmesinden öň. Ýöne
O olsun bu olsun tapawudy ýok. Akıllı bilimli adamlar öldürilýär, ýok edilýär, başgalalar sürgün edilýär. Ençeme nemeler bar. Zalymlyklar edilýär. Özem diňe bilýän, pikir edýän, düşünýän bilimli ulumlar adamlar edýär. O watan halk düşmany hökmünde gidýär bularyň hemmesi birleşler. Şul adamlara. Hatta halk düşman diýip işläp ýören marda, muallimçilikde işläp ýörýär, muallim bolup, şo taýdan işden alýarlar, soň gatken o ýalbaryp, oňa-buňa gezip, o muallimçilik demetmek üçin iň soňunda da öz obasynda mektep açýar, şo açan mektebinde ýa-ni özü Çelekenden gelen pullar bilen Çelekeniň halky ilkinji Türkmenistanda mektep açan neme yer, şolar mektepleriň beýleki Türkmenistanyň künjeklerinde de köpelmegini isleýär. Şonuň üçin dowamly pul iýeripdir. 12.000 manat diýär. 12.000 manat şo döwrüň pulu bilen. Pul iýeripdir, aýlyk hem 2.000 manat çykdajysy bar eken, şo zatlary garşylaýan ekenler. Umuman şo taýda işläp ýörken öldü diýilýär, özem kelle ağrıdan ölüpdir diýär. Baty gülkünç, kelle ağrıdan adam ölýärmi, ölenokmy? Onu näse özüňiz pikirläp näme bilerim. Indi soň käbir nemeler bar munyň? Düşündirip geçeýin. Aýallary mektebe bermek. Ve onuň döwrü gaty kyn. Mysal üçin gürrüň berýär. Mollalara çağlaryny iyi berip oka diýmişler-de. Mollalarda 4-5 ýyllap okabam, okamagy bilmän çykýarlar diýär. Ýöne bizim sistemamyzda 1 ýylyň içinde, 1 ýylyň dowamında diýär bir mektep demesinin dowamında hemme zat okap ýazyp bilip çykýar. Ýöne biz diýär ýazmagy, okamagy diýär 3-4 aýyň içinde öwredýäs diýär. Ýöne şo ýylyň dowamında beýleki arapçanam öwrendi, arapça harflaram okap ýazmagy öwrenýär diýär. Bizim usulumuzda diýär. Mollalaryňkyda bolan okýaran ok bu zat diýär. Soň hat gelen wagtda diýär şo haty okutmak üçin bir owadan beýleki owa gidýärler ekende. No, şeýleräk bir ýagdaý bar. Sapar ağa aýryldy. Hazır geler. Ondan soň şu geyim gejim hemme zatlara üns berýär-de şu muallim adam, aýdyň adam bolýar şu döwrüniň aýdyň adamy bolýar, hemme zatlara üns berýändir. Özem şu döwürlerde häzirem hatda gün wataryň metody alınýandyr. Orslar hem şeýleti, ýani kommunizm gelýänçe dowamly gün watardan pikir alyp ýani düşünjesini östürýärler, teknologiýasy, senagaty hemme zady şo ýere bagly. Nemedete. Ýine meniň sapara bir demde aýtjaklarym şular. Indi bu adamlar ýalyk düşünjäni gürleşer biz bu taýda. Adam arada da geňişräk neme ders? No, neme ýa kemine akylyň ýoly bir diýär. Şolaram bilim ýene de bir tapar bilim dik geçenler. Şu okumasaň, okutmasaň, öwrenmeseň ne käriň eýeti bolup bolýan bir zat iýdili iş edip bolýan, ne öňümçilik edip bolýan, ne tüjaret hemme zadyň takasynda bilimiň badygyny ne 120 öňden 14-nji 15-nji 16-njy ýyllar geçen atyryň edil şu wagtky türkmeniň problemalaryny suratlandyrýar da. Ýani bir topar gazetlerde ýazan statýalary bardyr. Onu Türkçe tercüme edip demet birler olun bizim Türkmen dememizde yani bunun üstünde bu gıdıklanan Türkmen alimlerimiz bar eken sağ olsunlar o familyalarının kemine Söyyenov Yok Söyegov o adam gen ne öňe işlem okudum hiç o akademik profesör at diýerler bolun sağ olsun ne şoň eser demelerine o tercüme edip o niýemitlen gazetlerini jurnallaryna da çykartdylar.
O, o, o da govzat. Yani 100 yıllap Türkmenin problematını kanserli dediktirler de. Yani o beynini yani kanserli dedilşi şu adam şu beynini işletmeden mürşiyenliğini o bu tür doktorlar bilen aydan akken aydan da atlamdan köpüsüne şu tayda yung aydılan akken biz o Amerikan terörden açıklıyor diyen yalak nemeden yani arada boşluk olan son onun gittik diye de yani tarih bilen elimizde ama yüzleşip durmalılığını o bu da atlanan hemecetin elimizde ama gündemde el yeterde, dil yeterde, o edebiyatta, sunuvatta, tiyatrda, kinoda, medyada devamlı bolup durmalılar. Yani tarih demeti şu ara may verten gittik diye de. Biz ne şu atları yaşlımıda da okap bilmedik. Yok. Yemeden okutulur. El yeterlilerli. Ya da biz belki de gıdıklanan derler. Yani yok, bağ olan olsa okardık. O bilem de okuduk da. Yani Sapara ondan bundan. nemeni koşup geçeyin sözümüze ya nemeden. Hı Şimdi şu perestroika dövründe bir çıkıptır. Sonra hı. Gurbanuly gelen wagty bir çıkıptır. Ýa-ni Türkmenistan indi üýtgedi diýen wagty çıkar ýalarda indi üýtgär diýip inanan wagtlary bilýän adamlar, bu adamlar gozgoýa. Soň ýene-de ýitip gidýär. Dowam edip bilersiňiz. O şol adamlar elinde ama teşna o nimetini tarihini bileti gelýänligi haktır o adamlar tarihinden yüz döndürüp göründendir yönü onu yani iktidar diye de yönetim ya da hükümet demesini yürüyen adamlar ya da hükümet ya devlet siyaseti bu da atlan önüne neme çekkendir perde ya kıyınçılık dörödiyendir ya qadağançılık dörödiyendir şeydi tarihten neme diyese udoklaşıyat bolmasa adamlar öz akımına överinde de o uğur tapya yol tapya o öğreniyor adam ya yani şu qadağançılık bunun teberini adam aklı alan ok, bizim aklımızda alan ok. Bunun tebebinin bir peydal tarafı olmalı. O tebebi olan da şeyle olmalı. Yani peydal tarafını bir milleti yani 100 yıl bundan önkü yağdayına getirmek neyme peyda verdiğiyle doğru orta çıkıyor da. Şu dövrün ağdalayan problemler var. Yani kemine şu taydan kâte yani bölümlerini abzas okap bersen hat neme bor şu yani bilim mağarada neme diyen bilim olman ötüş olmacağını o Türkmenistan şu dövrlerde de ähli neme bilen yani beyleki devletlerin içinde en iyi dağaları iken önkü dövrde Sovet demesinden ön yani Türkmen nemeti Türkü dünyası bilen ısnaşıklı ara gatnaşığı bolan eken adamlar gidip gelýän eken okuyan eken şu neme de Atawaýbam Kazanna Başkırstanna şu taýlarda tälim oku görün adam şu taýlak gidip bolýan eken onun İran'da Türkiye'de okap görünler bar eken şu döwürlerde şolary yani mümkinçilikleri yani bar adamdan gitmäge okumaly ýagdaýlar bolýan eken. Soň ýol kesilýär. Biz Kazanyň türkü milletlerine yani Sovet Soýuzy ýykylan soň öwrendik diýen ýalak. O gatnaşyk badram ödülürok ýöne şo döwürlerde gaty neme ısnaşykly özbek, kazak, o başkır, tatar
milletlerin arasında o gelim gidimli okuw gidiýäni moğolumçuluğu gidiýäni kän görülýär-de taryh nemelerde şeýle çykýar onlarla. Özüm şo döwürde edilýän gürrüňler Türkiýede 30-njy ýyllar edilýär. Türkiýeden ir şu neme akliýetlerden bolmaga çemelle 14-nji 16-njy ýyllar gürrüň edip oturýar şu wagt 1914-1916-njy ýyllar. Bu entek Orta Paşaty döwründäki döwür. Onun Azerbaycan emeli gatnaşygy bar eken dil nemetinde türkü döwletler arasında o baya atnaşyk bir neme bilgi nemetem bar. Ýöne şolong içinde iň ýa-da Türkmen ekeni Türkmenin Orta Paşaty delil berýär, pätgel berýär de däl. Türkmenin öz cehaleti o başta Moğol müftüsü bayi gelişmeyen yönünün bövüdü şolar ekenne cehalettir. Yani şuun döwürde de ne Berdimuhamedov bilen uşup yok. Berdimuhamedov diýen ýa tohum bilen demeden de bir ýa üflesen uçup gitjek demem. Bizim öňümüzdäki böwet cehalettir. Cahilliktir. O şo cehaleti yeňmen hiç kimem yeňip biletiniz ýok. O barjak ýeriňizde bir dili yer bolmaz. İlki cehaleti o ilki tetbit etmeli şo badyny. O düşünmelidir. Ondan şoňa garşy o näme çäreler geçirmeli bolsa şoňa garşy geçirmelidir. O Türkmen ummatynyň diýen ýa Türkmen tanly Türkmenem däl problematy cehalettir. Yeni döwürde paraýdan cehalettir. Başka hiç zatdır. Cahillikden çıkmak için o biz elimizden geleni etmelidir. Bu zatlara 19. asyrda 20. asyrda düşünmedik bolsak indi bir düşünmämiz gerekdir. Biz şol 1910-njy 14-njy ýyllarda da ähli türkü döwletleriniň içinde, halklaryň içinde iň ýa-da diýip şu Atabaýewiň öz ýazgylарyndan geçýär. O da hakykatdan hem şol. Şoňa ajalyna sebäp şu yerli halkdyr, etaty nemesi. Onu baýdyr, moğollasy müftüsüdür. O jahillikliň iň kökü nemesi şo yarım cahiller cahillerdir. Moğollu smok diýilýär da olar moğollu bolup moğollulygam soru alamatlar baý smokdur. O da bir soru alamatlar. Ýöne ötüşiň öňündäki böwetdir. Özüm behwitlerim gaty ujypsyzjadyr. Tuwala gelende uçup gidýän bir behwitçikleri bardyr. O şoň behwidine bir milletin öňüne böwet bolup bilýärler. Aňyryna gidijik behwit. Oňa degermi diýen ýalyk soru orta çykýar da. Ýöne şu Türkmeniň pikir edişlemesinde de ýüzlöýdigini bir zada garşy bolanyny da gaty ýüzlöýdi. Millet nämemiň problemamyz şol. Men şu wagt nemede aýtjaklarym şu men bunu uzalda oturmaýyn sözü aýdyna berýän. Aýdyna bermänkä men bir zady ýalňyş aýdypdym, onu düzeltip geçeýin. Marif, Arif sözünden o gelýär, men az pikirlendim da. Sapara düýplenem etmesen şeýler bolýar. Arif diýmegem aýdyň diýmek. Marifçi diýmek aýdyň adam. Umuman şu aýdyň adamlaryň aýdyňlyk demesi, aýdyňlyk düşünjesi Günwatardan gelýändir. Şondan aýtdym sen bu adamlaryň pikirlenşi aýdýan zatlary etjek bolýan işleri Günwatardaky ösüşi getirmek. O Arif sözünden gelýär Arif demesem aýdyň köp bilýän çoňur manyly düşünüp bilýän adamlara diýilýär Arapçada. Soň ýene bir goşmaça bir zat bar, ine
Şo döwür gyzlaryň okudylmagyna gatty garşyda ýanky bir okudylmagan däl, o adam ýalam görülmeýän ekeni ýazýan zatlar bar, onu soň giňişden göreriz. Önümüzdäki günlerde ýöne bu 70 sany gyz okuwa başlapdyr çelekende diýip eşdiýär, soň şonu gözüm bilen görmäne gitdim diýär. Onam bilmedim diýär. 70 sany gyzyň okaýandy gaty uly bir zat diýip o beýenip gelýär. Şo wagtda çelli. Türkmenistanda gyzlar okuwa berilmeýän eken, ine ilkinji okuwa giden gyzlar çelekenli gyzlar bolmaly. Illeşlerine bulam täzelik bizim üçin. Ine Aydyňa bereýin sözü. Aydın. Aydın ýöne tanaýanan däldir. Entek şu wagt bizden eşitdi. Yok. Ben tanımak hakikaten yani senden iste. Emine yöne indi berem gurrunlarımızdan ortaya çıkan bilen görýän zatlarımdan gurrun etjek. Birinciden yine bu adamların bizim günümüze çenli yazgılarının gelip yetme ya da şolan bol ýaşak geçenliklerinin bir suutnamalarının gelip yetmenin bir sebebi var. Sebebi şoldur, şahsiyetler oldudur Türkmenistan'da. Hatta şu gün yaşasa Edil Şonyalık düşüncedeki bir adam onu hiç kim görüp bilmeyen sebebi taş döwreňdäki ýa-da ähli taş döwreňdäki jahiller olan ýagdaýynda sen bilgiň, bilimin ya da bir täze bir näme täzeligiň diýeli hiç kimi gyzyklandyrmaýar. Düşünüben bilmeýän sen diýen adam. Şimdi şol döwürler näme de bolsa, ýa-da türkmen toplumy ýyza galanlaryň biri bolsa da şolaryň içinde de şahsiýetler bolup gitdir. Demek, ol adamın gidip gürleşip biljek yeri var. Ya da bir mektep açan ýagdaýynda şol ýere gelip okajak çagalar var. Olaryň enetalaryň ruhsady bilen gelýär. Bu diýmek kemine ol ýerde şahsiýetler ýaşapdyr. Yani şahsiýet diýmek näme diýilýär? Kişi. Lişnis. Awa. Ine şol ýöne şu günkü ýalyk gullar däl eken hemmesi. Vardır elbette içinde. Ýöne şu gün hemme adam gul bolan üçin on ýalyk adamlaryň düşünjeleri hiçbiri bilen gymmatlygy ýokdur. Hiçbiri bir manysy ýokdur. Hatta mektep açan ýagdaýynda ýöne şu günkü indi mektep açan ýagdaýynda diýilýär. Şol döwre göre düşünseňiz, şoň ýalyk bir zat eden ýagdaýynda Türkmenistanda ýöne bir zat Türkmenistan'ın içinde bir dernek açsan, terörist diýerler sana. Hiç kim gelmez derneğine adamlar. Gelmene korkarlar. Yani şol dövür, ondan 100 yıl gowrak, 150 yıl adamlar şol mektebe çağlarına uğradıp bilipdir. Bu diýmegem şahsiýetler bolupdyr. Bu däl. Yani şu günkü Türkmenistan'ın içinde misal üçin tapawdy ýok. Sen Daşoğuz'dan bir adamı, Marı'dan bir adam alyan, ondan sonra Maydalı Balkan'dan bir adam al, üçünün hiç hili tapawdy ýokdur dünýä arasynda. Yani bir fabrikten çıkan kuklayalık bir zat. Hemmesinin düşüncesi dünya garaýşy, yani daş görünüşü ýitgetdiler. Yani içindeki beyin bir menzeş formatdadır. Şoň üçin häzirki wagtda ine Türkmenistana ýyza gidip barýan o görünen nokta, hiç kime görünen ok. Bizde ösüş diýeni, ýani bina gursaň, kerpiçiň üstüne kerpiç goýsaň, şol ösüş diýerler. O binany ama özleri guran ok, daşyndan getip gurdurýarlar. Gurýan adam ustasy diýerler şoň. Ya da injineri daşyndan gelýär. Yani şoňa ösüş diýip adlandyryp bilýärler. Yani üçindir. Herekete de ýanky hereket nemesindäki düşünjesi ýalykda. Hawa. Hereketine näme diýeni bilen ok. Kater betler. İkincide yine bizim ulakan ayığımız yine bu adamları tanamız ok. Yine mektepler hakkındaki en gurrun edilendir. Muallimlerin nähili cinayet edenleri hakkındaki en gurrun edilendir. Yani hem için Türkmenistan'da 10 yıl yankı mektep 10 yıl az vaat değil, 10 yılda in olmanda bir sapar bir sapaklar näçe minut oluyor tükümine 50 minut 45 minut 45 minutuny 10 ýylyň dowamında 45 minutuny çağalara ine şunyalyk şahslar üçin aýryp bilersiňiz. Özem bu adamlar bilimi getiren adam Türkmenistan'ın içine. İlkinci gezek. Bilim sisteması, yani bilim diýmeýin, bilim sisteması, yani bilimin bir sistematik bolmagy, bilimin hemme üçin açyk bolmagyny şol düşünjeleri getiren adama şu gün tanamyzy olam.
Yani ol gaterbet zaten bir biz kaldı aydan altın bir çağa en atasını tanımayan olsa ona ne mi diyorsun? Değerli diyorsun. Ya da hakikaten değerli mi öyle en atasını tanıman? Başka birine, kalka başka birine ece deyip veren bir Kengse çağa. Dava. Ha bizim ne mi diyoruz? Orası bize bilim getirip verdi diyoruz. Yani, yani Gördüm aydın ne ben tözüm kestim bağışla şu ne yani geografiyası yerleşen yeri nohuru otu orta nohurun ni dediğini bile dağın içinde. O hı, beri nak odan orta deş ya hayvan ne. Olur hem beceti yani şu atkı dil bilen aydanda medeni zonadan yok orada da dağın içinde. Yolda da eşekli atlı gidip gelmeli. Şu tayda mektep buraya. Şu tayda gazet çıkarıyor. Ödüm 1914. 15. yıllar. Şu gödüğünü ettik görüyorum. Şu adı diyelim mi de sonra şu at şu tayda mektep bamkan da sonra koyun. Ne mi? Ödüm 100 yıl bundan ön. Ödüm edil şu yani bizim derdinyan demelemizin meselelerin hem meselelerin şu artığı ulan kozan adam. O ben yani kemine şunu iyi verenle o aklın yolu bir diyen mi o duyman aldım da aklın yolu yerinde ama bırakın hakikaten am yönü şeye uf ya Murat geldi ya şu iyileşimde Lokan Tağrı arkasına diyen o sağ olsun o çek ne olsa ne de olsa o şuraya mesela olsun işleyen için nemeden için o yani bunu popülize etmeli bu yani ya koyunun ulen aydanın ulen bora nokta bu o mektepten kitaptan içine girmeli. Biz o olgusuz prezidentin portretini koyup şu zatlar ne bekliyorsun? Şu zatlar olmalı. O tarih kitaplarının içinde de. O beylik nemelerin içinde de. O, Hazır indi şu günde bizi şu yağdaya getiripdirler saparağa. Bu bir hakikattir. Yani kendine gurur veren vakaları, o şahsiyetler hem mesela hakikattir, hakiki yaşandır, hakiki eden işleri ve hakikattir. Yani şu günkü Türkmene bu zatlar aydan vaktin inanıp bilmeyen sebebi hakikat aydan yerinde eğen olur yankı. Senden kaçıyorlar. Neme değil ama e, donya olan Ha. beyni donya. O hakikat aydan yerinde donya beyni. Son, kan aytalasan sana eğem olan beyni ağrı veren olup biler hakikat. Hakikat olup biler ben oyun için aydama. Hı hı, hakikat. Son hakikat kellene beynine ağrı veren olsa sen ona ziyan veren adam bulup görünüyor. Bu yetiştiriliyor. Adamlar ama ben kendi aydan dedim. Sizin beyninizi özünüz ulanmasanız başka adamlar ulanıyor. Beyin diyen zat boş duruyan değildir. Başka bir yerler ulanıyor. Özbekliği ki. Sizin haberiniz olmuyor. Siz yine şu beyni protein bilen yani kislorod bilen üpçün etmek için dem alarsanız iyi içersiniz. Şu beyni üpçün edersiniz. Yani onun ulanyan adam siz dersiniz başka biridir. Bu hakikattir. Bunu yöne bir psikolojiya birazcık ondan sonra yankı manipülasyon yine kitapların tesiri başka öyle bu zatları düşünen vaktiniz aydarsanız doğrudan hemen beynini ulanıptırlar diye. Hayranı bir ömür şeylik yaşayıp geçip yani dünyadan. Bu Hı. havaram takma. o dünya giden son gülyen diyen bu Ama yaşamadı. yok nemede bilyerler. Men yine beynin bir iş nemesi var. E, kıyın yankı ekstremum nemede yağdaydı. İn Ekstremal ya da. o ekstremal yağdayda in näme şekilde işleýändir. Logik taýdan, yani logiçni işleýändir. Hı. Mysal üçin bir nämede soraw berýärler, bir çağa bilen ejesi bir ady da galsa, ejesi ýa-ni bir iýme üçin hem iýmit bar ýanynda. Şo iýmiti çağasyna ýedirer ýa-da özü ýerme. Özü ise çağasy ölýär. Ine şo ýagdaýda eje ýa-ni özü ýe çağasyna ýedirmeýär, çağasyny hatda öldürmem bilese, eje ölen ýagdaýynda çağasy 100% öljek. Beyin şu anda yine yankı instinktin üstüne geçen yerleri var. Allah bir tane. Hı. Son için adamın yankı öleceğini indi avariya ve yine bir zat bilen ölüp bilýän onu da hiç pikirlenip bilmem. Yani garra ölen vakti ölümün yakınlaşanda bir iki gün kalanda
boş yaşadım deyip aytýan adam gaty kendir, meň pikirim. Gaty kendir. Puşman olarsyň ýene wagty gynansak-da yzyna döndürip bolanok. Belki paralel dünýälerde bolýandyr yzyna. Ýene gynansak-da şoň ýalyrak. Yine O taýam giden soň onu cennete diýip onu dogdoga barýandyrlar. ýürägi gidýän belli sapara. O Umytlar bardyňa. anekdot var aýdyp beren neme geldi. Wagtyňyz bolsa. O dünýä barýa bolýan dogdoga ilk bilek dogdoga salýarlar bolýar. Adamlar işleşmiyor diýär. Kim işine diýär, neme diýär. Onun bu cennetem görkedim diýär de bize. Onun tersine o cennete var ýaly dogdogy görkedim diýär. O dogdogy ak diýerler ýa-ni demäni. O kapysyny açýarlar bolýan toy diýär. O tanf edip aýdym o stollar doly ýa nemeler şerap näme saz onun ýygyna terediýär neme diýär ýygyna dolanýar da onun soň cennete gelýär onu işleşip bölür diýär. Ýok demen diýär. Dogdok diýen ýeriňde äkidiň diýär de men ýygyma. Onun äki diýerler onu kapyny açyp içine itip görýärler ýa gadan gaýnap dur o şeytanlar ýeli nemeli o şaşakly o men näde düňkü görkezeniň bu däldi diýär. O biziň reklamamyzdy diýär. Ondan biziň hem fiýasaşymyz şu biziň nämäň dogdokyň reklamy näme diýäňiz ýani ondan soň hakyky nämedigini görüňiz sahna ýolunda. Biz o düğünde öňkü gün çykyş etdik Aýdyňda dälmi? Günlerem garşdyrýas. Neme barada şu ters dünýä diýdik-de o başaşak dünýä nemesinde bizimki şeýlere. Indi men bu taýda bir soralara geçjek ýoş-ýoşdan. Yani aýtjak zatym ýine her döwürde bir akylly adamlar, şahsiýetler bolmaly elimi tama. Demen şeýlere inanýan. Şonuň üçin gözlemelidir. Gözlemelerini bilmeýän bolsak demek biz özümüz eýen gutaran bolýas. Bu işte düşünem zok millet olup. Hiç kim aýdanokdaý türkmeniň ama bir bilimlisi, olumlusu bolandyr da o şu Orus diýen millet geldi. Bir tarapdan Kızılbaşlılar bardy Eýran şahida. Bular dowamly şu hanlary, alymlary öldürüp ýörtdiler. Öldürendirler bardyr ýöne. Ölen bolsa da şolaryň ýazyp bir zatlar döredip giden nemeleri bolmaly şolara tapmaly diýilen düşünje ýok. Bizde gynansak da şeýlere neme diýäs. İlleşler. Demeden şu taýda bir sonra maşgaladaky terbiýelik boşlukları we travmalary, bitirilen wagty gelecekde nähil ziýanlary bolup biler we onu nädip alyp biler istýär. Bu zatyň öňüne eğer gidip duran olsa öňüne alyp bilmeýäňiz, öňüne almak üçin hakyky iş geçirmeli. Hakyky iş geçirmek üçin hem täze Türkmenistany urmaly. Häzirki nämäni arassalamaly. Terbiýe boşlugy diýilende Terbiýe boşlugyny doldurup bolanok, sen maşgala bolsa çağaň ýa geçipdir, nemetdir, sen o ilk çytlaw bilen doldurup bilen o. soňam o terbiýe sözü ýalňyş illeşler. Terbiýe sözü 21-nji asyrda ulanyp bilinjek zatda. Terbiýe sözü mollalaryň sözü. Mollalar terbiýeleýär adamy. Häzirki döwürde adam Terbiýeleme. ýetişdirilýär. Ýani terbiýelemek diýmek bir şekile sokmak. Doğru, Adamın şahsiyetini düzgüne yok etsem, getirmek, bir cızığa adamın getirmek şahsiyetini. Aydar. Ses yapıldı. Üçünden birden Telefon o tügeleme. yok, telefon gelip ses yapma. Diýme. Baştan o terbiye yankı şekilde bir adamın şahsiyeti adamlar dürlüdür. Yine dürlü olanda insan olyandır. Birbirine mengzeme mümkünçülüğü yok. Biri aydalı yankı futbol oynayandır, beyleksem aydım aytkandır. Biri şahirdir, biri
gülleri iskap ýörendir ýagny. Şonu o görýändir. Bir iş zat bilen iş ýok. Niye güller bilen gyzyklanýar? Yine bu insandır ýöne şo güller bilen nämetlenem ýa-da bir nahar bişirýändir. Başga zada hewesi ýokdur. Nahar bulan bir insandır ýa-da şahsiýetdir bular. Ýöne sen şonu terbiýelesen, birini terbiýelep futbolçy ýasasaň şondan ol eýem şahsiýet däldir. Futbolçudur, robotdur. Pikiri, akly ýokdur hiç zada. Ol üstünlük hem gazanyp bilmeýär. Sebäbi beýlekiler yani şahsiýetli bir futbolçunun ýanynda terbiýelenen futbolçy üstünlük gazanyp bilme mümkinçiligi ýok. Biri höwes bilen edýär işini, beýleksem en atasynyň terbiýelenligi üçin edýär. Terbiýe sözü bir galygyň içine salmakdyr bir insany, olam mümkin däldir. Yani netije beren ok. Şoň üçin terbiýe sözü ýalňyş. Ol çağalykda göýberilen boşluklar, mysal üçin çağanyň oýun oýnama döwrü bardyr. Ne şol döwür aýdaly ýanky 13-12 ýaşnaça diýelim. Kän oýun oýnaýandyr. Taş döwründe şo köpçüligiň arasynda ýanky beýleki çağalar bilen dürli oýunlar. Sen şol wagtyny alyp işletseň o çağany, soňam pensiýa çykdy 40 ýaş, 50 ýaşynda. Ol çağa soň oýun oýna diýsen ol adama oýun oýnamaz. Ýanky oýun oýnamaly wagtynda ol oýun diýip geçmeň, beýin gaty kän zat öwrenýändir şol oýunlardan. Dürli zatlar öwrenipdir. Men daşynda hayran galdım da çağalary, ýanky kemine bulan boş wagty ýok çağalaryň. Bular sura çekmene de gidýär, saza da gidýär, sporta da gidýär, yüzmene de gidýär. Ulularda ýok. Ol 16 ýaş, 17 ýaşda ýem o zatlar ýok. Ýöne 7 ýaşynda, 4 ýaşynda, 9 ýaşyndaky çağalar hemmesine gatnaşdyrjak bolýarlar en atasy. Sebäbi içinden birini belki saýlar, belki belli zat ýanky hem futbolist, hem yazıcı, hem aýdymçy bolma mümkinçiligi ýok. Ýöne şo çağalaryň hemme zatyň tagamyny görmeli çağa. Onam çağa wagty görüp bilýär. Ne çağan belki ýanky multfilm görýär diýer. Ne multfilm göresi gelýän olsa şonu göräýmeli ol. Dürli olmaly multfilmler. Aýdaly Orsun çıkaran multfilmi değil, Orsunkyny ýanky Fransuzyňky, Amerikanky, Türkünki, Türkmeninki hemmesi hem bolmaly şolaryň içinde. Çağa şonda bir zatlar öwrenip bilýär ýa-da özü gelişdirmelidir çağa. Ve onu başaryp bilýär. Siz çağınıza dil öwredeňiz ok, ýöne dil gürläp başlaýar 2 ýaşynda, 2 ýarym ýaşynda çağa. Kim öwretdi ona dili? Özü öwrendi. Siz kömek edeňiz ok dil öwrenmäni çağınıza. Özü dili öwrenip bildi. Sebäbi sözken, dürli söz bar we gapdanlyň ağzynda ýanynda 10 ýaş adamyň bir öz arasynda ýanky gürleşýänini görýär çağa we o näme diýip gyzyklanýar. Soňam öz içindäki bir duýguny ýa-da bir pikirini aýdyp bilmek üçin ýa-da islegini diýelim. Dil bilen aýdyp bilme ýolunyň barlygyny çözýär beýin. Ondan soň şol sözleri özü ulanyp hiç kim öwretgen däldir çağa. Ýöne özü öwrenýändir. Gerekligini bilse öwrenýär. Birem däl 4 dil öwrenýär, ödem bir-birini garşdyran ok. 4-5 ýaşly çağalar şeýle. Görüp görün. Şoň ýaly garşdyran ok ödem. Ine şoň ýalyk akylly bir şahsiýeti aslında çağda olanda 2-3 ýaşnaça şahsiýet bolýar. Ýöne şol şahsiýeti soň terbiýelep başlaýarlar. En ata terbiýelep başladymy çağa şol ýerde gutarýar, öldürýäňiz şol şahsiýeti öldürýäňiz. Çağa fiziki ýaşaýar, ýöne şahsiýeti ýa-da akıl tarapyndan şol öldürilýär. Terbiýelemeň netijesinde öldürilýär. Ine dogry otur eliňe partada şeýde oturmaly, ine galamy şeýdip ýazmaly. Onu terbiýeleýän kim aslında? Ol peýgamber mi? Onu terbiýeler ýa. Zahil. Ya da ol Einstein mi terbiýeler ýalyk çağany? Ýanky dünýä belli ilmy makalalary bolan ýanky lingwistler bardyr ýa-da psihologlar bardyr. Ine şolaryň diýen zady men diýe çağa bir sapak vermekden gorkýan diýe sebäbi kim bilýär olaň içinde belki bir Einstein oturandyr, belki bir Shakespeare oturandyr diýe. Men kim olara sapak berýär diýe. Muny aýtýan adam ýanky Nobel alıp biljek adamlar, şo derejedäki akly bolan adamlar gorkýar. Çağın ýanyna ýakynlaşmany gorkýarlar. Ýalňyş zat etsem, men o şahsiýeti öldürýän diýe, olar görüp bilýär öldürýän zadyny.
Yine Türkmenistan'da milyonlar öldürüyorlar. Milyonlar öldürüyorlar. Aylık alıyorlar. İn avraylı adamlar. Yani ters dünya diyerse yine ters dünyada şonyalık oluyor. Ters dünyada bir adam öldürsen türmeye gidersin. Yine ters dünyada milyonları öldürsen sana kahraman diyerler. Arkada diyerler. Seni lider saylarlar. Onun için hem tarih şayet. Stalin'in öldüren adam sanı, Hitler'in öldüren adam sanı seyredin. Lenin'in eden işinin neticesinde öldüren Ölünü adam. Yani Sovet Soyutu ağladı aydın. Ne anlarsın? şöyle, Bunu ağladılar adamı. Tümden ağladılar öyle. yani bir adam öldürsen ya da bir koyunu uğurlasan seni derre türmeye basarlar. Terörist diyerler ya da bir fikir aytsan. Yani haçan da şol bulam kimde işte ya? Ne şol şahsiyetsiz, çağalığından şahsiyet öldürülen adamlar şonyalık oluyor. Onlar ters şizofrenik oluyor de. Şol Aha. oluyor gıynan sattı. Şöyle devam edelim. Hı. İmoda Türkmenistan içinde çağı yitti deyip köp paylaşıyorlar. Bular hakikat mı ka ya da mehemenin bir oyunu mu kan deyip soraktır iyileşimiz. Bu zatlar biz öňem bir azra gurrun ettik. Bu zatın düýbüne yetmeli. Ondan soň näme etmeli? Eger hakykatdan çağı ýitýän olsa onu imoda paylaşdyrmaýarlar. Iýleşler. Hana imoda bizi paylaşın hana. Paylaşıp bilýänsmi? Biz hiç ýitemizem ok, hiç de adam bolamyzok O, mysal üçin. o ne aydın gitipdir deyip bir Aa, demetçe korkuyorum ne aylak kulyak. aa. Ya saparağa gitipdir diye. Bunu ýöreýte buların edýän adamlary bar. Oturan yerinde günde 50-60 sanak imoda surat murat diýene näme paylaşýarlar. Yok kemine ol gaçı akıllı bir zat. Hatta onu yankı spektaklını oynaman bilerler. Çağanı kaçıryan yalan edip ya da alıp kaçyan yalan edip biremi izinden ılgaya velin çağanı böyle böyle maşına minip gider yalık. Bu son haası mışmışı güçlendir ya. Aa, Ne için edil ya? Indi en ata çağasını korkuzmak isteyen o. Yankı polisiýada çağanı korkuzduysan olaram etmez ol işi. Son indi elinde müňlerçe en ata var. Müňlerçe, belki 10 müňlerçe en ata var. Boş ýatyr öýlerinde isad eden o beýnem formatlanan, beýni boşda dur, şolaň beýnine dolanarsyň. Mış aýr edersiň, çağalar ýitýär. Soň ýanky en atalar çağasyny daşa çyksaň alyp gidýärler, seni öldürýärler diýip gorkuny salyp başlaýar. Kime işleýäne o beýin? Neme? Yine şu meselede çağa gitmek meselesinde onu her yıl ya 2 sapar 3 sapar ediliyor Türkmenistan'ın içinde ve şunyalık bir zat var. Biz onu bağırlak gördük. Yani niye iken bağırlak gördü. Ne için Türkmenistan'ın hem teritoriyasında bir vaktin özünde şolmuşmuşlar çıkıyor. Yani çağa gitken olsa mümkün değil. Yani bir örgüt var diyeli ya da bir topar var diyeli. Çağaları uğurlayan olsa Türkmenistan'ın hem yerinde şolu iş etmez ya. Bir velayetinde derse teritoriya kiçi değil. Biz Vatikan değil ya da biz yankı näme değil, Singapur değil. Türkmenistan'ın teritoriyası ulu olan için o yerde edilse yankı nirde edilip bilir belli bir yankı lokal bir yer olmalı, o yerden çıkmalımışmış. Yani hem yerinde denk çıkıyor. Yani bu yörite edilyen bir zat. Yönetiyten çağaların yankı adı familyası, yan atasının adı familyası yaşayan yerini öğrenecek olan hisada öğrenip bulanok. Yok, malumat yok. Olmuşmuşta da takip bir zat yok. Ana alıptır, ana kaçıktır, ana alıptır. Mış izine koşacağına. o zatlara o asılsızdır bağırlap göräýmeli. Yöne Bağırlamalar. o zat yankı hükümet için aydalı hükümetin işine geliyor. Özlem uzun vaatlayın. O çağalara erkir ul olacak. Ul olan vaatan korku ile birlikte ulatmak için özlerinem en atası korkusu en ata çağı için bir yankı nemedir. Autoritet diye. O sözün İngilizcesi var. Authority. Has doğru öyle. Orusça manası nememe bilemem. Norsça manys Neme başgaça. diýäm şüle dilýändim men aýdyp bereň. Öz pikirimi aýdyp bereň. Ne aýdyň ne şu mesele barada biz şuwat bu. Däçe 10 minde urun etdik şeýlem. Wagtynda neme etdik de. Ýöne ne Türkmenistanyň siýasat diýilen zat nähilek göredilýär. İýden işe gelende yani ýollar yapmaly, sireneler gıygırmaly, adamlar yani
Tama seyredip şey durmalı, o maşin geçip gitti. Onun bir yerik gidiyor, çareler, o bir hep de önünden tayinlik, demelik, o onun barcak yerine yol yapılmalı, 3-4 gün onun yanından, o çağlar, şey travma durmalı, hiç yerde de ödüm adam yani gürlöneyen yeri yok. Yani adam karşılayacağı adamın bir fikir ya da bir akıl ya da şoňa meňzeş bir zat aýtmaly. O zatlar yoktur. Ne 30 ýylyň bolup öğren zatları. Şo zatlar doldurmak üçin yani şu boşluğu, tiyatry boşluğu doldurmak üçin yankı demeler, yakmışmışlar deme diye. Bunun için Kağban giden armiyası var. Şıppık keleylerden tuttanın yani atatal yani panele çıkıp görün gelin gıydılarından yani neşe keş nemelerinden başlayıp şu realakmış bir şey diyendirler. Hem sağa sola demel. İmolorda yüzlep, münlep deme, tuğrot, odur budur deme. Yine şu yani tiyatı boşluğu doldurmak için edilen deme. Kağban yürüyte demesi şu bu difelerinin bir yeri şu. Yani bunu tin edip şu üstüne demettikler. Öyle dünyanın hem kuncuğuna da dargıtıptırlar bunları. İyileşmez yazıpdyr. Oşo gitýär diýenlere jaň edip gördüm köpüsine diýär-de. Açan oklar diýär. Hatta biri açdy, oýun edip goýdum diýdi diýär. Oýun edip goýdum diýip aýdýarmyş. Ana şu boşluğu, siyasi boşluğu doldurmak için o her türlü nemeler ediliyor. Ne artistler hem şudur. Şu boşluğu doldurmak için çılkası ekrandaki görüyen nemeleriniz vardır. Aydınçılığınız, koş kaydık görün, samtıklığınız. Hem beceri şudur. No. Şeýlerek. Soň bir iýleşmiz bir soraw ýazypdyr. Bilmedim bize mi soraw diýär-de kommentariýadaklary men düşünmedim. Türkmenistanda iň soňky dören ýetişen şahsiýet kim bilýäňizmi diýip sorapdyr o. Bir hilep nemerek soraw. Iň soňky ýetişeni bilip bolmaýandyr. O ştuklap sanalyan ya nemedilen nemede görüp bilmeyen olduğunuz yok. Son kıyını batsan gördünüz ne? O son Türkmenin nemesini tavudunu 98. yıllarda çüylep nemedilendir. Şeyler hak olmalı. O gelip görünür yon Türkmenin sudurudur. İşler başka soru hazırlıkça yok. O soru berim. Soru vermeye maksatı işlerdir. Onu düşünüyoruz. Her türlü bir neme var. Oyun ediyalar. Saparağına edişiyalı. Siyasi boşluğu adamlar güýmemek üçin dörediýärler hakykatdan. Mysal üçin adamlar oşon zatlar bilen gyzyklanmasa bir gün, 2 gün, 3 gün ünsün bölýär şo zatlar. Her wagtdan çykaryp edýärler. Ondan soň sen bu zatlara kelläň ardan wagtda ýetişen wagtyň ýok. Köp işlemeli barber sen $100, $50. Son yalan yulan neme kemine beyin Antalya'da hiç yani kritik fikir etmelilerle. Beynine ağrım talan yokta. Son yudiya gönük beyin oturuyor neme. Onun hakikat oldu analiz etmeli. Şeylemken, değmken, onunla dengeştirmeli. O beyletiyle dengeştirmeli. O kelle beyin ağrım talyada beyin işlep başlıyor. Onun kıyın görüyorlar. Şoň üçin yalan anlattır. Hayat ulu yalan hayat kuvvetçiyendir deme. Gön var yadır. Şoň ýaly nemeler var ýagdaýlar. Slogan sapara, sloganlar has ovalya. Şöyle devlet adam içindir deyip misal için ortaya çıkıyorlar aydıp vererek çok sözlerinden yine nemesi Yo devlet aydımçılık adam veren içindir şeyler. devlet adam içindir diýmen
Onun arkasında hiç sat yok. Manasam yok onun. Yok. Yankı hiç. Ya altın atırın çağları yetişti ne. Ya, şu at görýän nemeleňiz ne altın atırın emesdir. O aynıdaky şekli şu an ekranlarda görüp görün nemeleňiz bardyr. Atlaryny näme diýenlerine de. Tapawdy ýokdur. Şo miwesdir. Altın atyryň miwesi. Türkmen jemgyýetiniň aynıdaky nemesi. Atyrjyny diýär. O bize morslara reparasiya töledip bilirsmi diye. Birleşmiş sonraya. Güýje bagly. Güýçli bolsaň töledip bilýän. Hakly bolmak däldi. Güýçli bolsaň hakly bolýan kynançakda. Güýçli bolmak üçin akylly bolmak gerek. Akylly Akylly bolmak üçin bilimli bolmak gerek. Yani bular bir-birine toparlap gelýändir. Şu günkü Türkmen o reparasiýany orsa tölermen aýdaýyn. Pikirlenişi şol. Bir çöz basyp alsa Türkmeni, köpek Türkmeni gyrsa, şoňa soň reparasiýany Türkmen töleýär. Şoňa aşyk bolýar. Bizde o ters işleýär, ters Ters dünýä. işleýär. Pikirlenişimiz ters. Ama kömek edecek olanam yine hakiki dünyada bir adam kömek edýän olsa şoň kömegine ýankı bir azjyk olsun sen ama o kömek edersin ya da näme diýeyim iň bolmanda uzatırsan. hormatyň bolar. Tamam. Hawa bir adam sana el uzatsa sen ona el uzatarsın. Ýöne Türkmende tersine bir adam el uzatsa ondan urup depýär, bir adam dep ýumurklap duran olsa şoňa el uzatýar. Hemme zamandan berýär. Ya bu ters dünya yöne aýdylan o ters dünya hakikaten. Ya da başka sak dünya diýdik. Upside down sözü has neme gelýär da şu bizde bolýan zatlara. Ondan aýdanda. Birleşmiş Soria şu gepleşikleri Türkmenistandakylarym görýärmi kendiýe? Gepleşikleri Türkmenistandakylar görýär. Birleşler Türkmenistanda. Görmek ansat o VPN'ler. Yani inanmarsınız dünýäde şu esasen şu ýylyň dowamında VPN'ler gittikçe de giňişleýär. Näme üçin diýip sorasaňyz, Hytaý, Eýran ýalak ýurtlaryň sanynyň köpelmegi ýa-da şolaryň hakyky ýüzüniň ortaga çykmagy bilen bilelikde VPN'lere talap köpelýär. Biz aýtdyk, VPN'in öňüne geçip bolmaýar hiç haçanam. VPN'leri yapıp onu neme edip interneti duruzup bolana. Ya doğruluğuna interneti kesersin. Iň soňky nokatlarynda şonu hem ederler. Ya da o kabullanmaly bolarlar. Şeylere bir ýagdaý, ýani VPN'lerde bilen görüp bolýar. Kemine Türkmen hökümeti diýeli, hökümet dälem bolsa şu adym şeýle oýaly, şu pikirimde aýtmak üçin oýýarsa. O şu gadagançylyklary, çäklenmeleri, o informasiýa almak, bilgi almak, nemesini çäklemesiniň maksady näme? Şonu hökümet diýen adamlara deme, şulara aýtdyrmamyz gerek. Yani bilgiye talamımız bağ olsa biz sonra elimde ama gündemde saklama näme üçin? Näme üçin internet çäkli? Näme üçin Türkmenistan'a Norvegiýada kıyalak ya da Şweýçarda kıyalak ya da Awstriýada kıyalak hızlı internet yok, el yeterli. Ya da Pribaltikada kıyalak. Näme üçin? Bu sebäbi bolmaly. Sen halkyňa, çağaňa, geleceğine düşman bolmasaň bu zatlar etmek bolanok. Bunu çağa düşünýän. Ol hökümetde kontrollara däl. Sen näme üçin şey diýäň? O. Gorkuýunda diýäniňizi bilýär. Ýöne bu sizi gorkudan halat eden ok. Bu sizi indoňy agdarýar. Siz şu zatlary gadagan edeniňiz üçin şo taýda 1 minut oturma hakyňyzy yitirýäňiz. Mesele şo taýda. O sizin şo taýda, ýani hökümet demesinde 2 minut oturma ne hakyňyz bar, ne hukugyňyz bar, ne de ýani şoňa ýetjek, ýa oturup biljek akylyňyzdan ýok.
Ne halk ni şoňa düşünüp başlamaly. Ne biz ýa hüjümmizi ýa batışymyzy ne şo tarapa etmeli. Näme üçin? Näme üçin? O bunu diňe bir işçi sınıfı ya daýhan sınıfı etmeliler. Bunu intellektual neme ne yani ilimli bilimli adamlarımız var ne var kendine çıkar için. Şular näme üçin tesini çıkaran ok. Ne şulon bilýänligem ortada, düşünýänligem ortada. Ýöne şunu tesini çıkarmadan yani bilmekligi, düşünmekligi bu tesini çıkarmadyk o şulon nemelerini yani yer bilen ýeghan edýär. Yani bolup biljek awraýynam ýok edýär. O şu Türkmenistanyň şu ýagdaýyny rahat kabul edip bilýän wujdan näler. O şunu doğru şey edip tesini çıkarman demedip bilýän adamın bir ýigdil adam däldir. O getbörün kaýakly janlandyr. O teň alym derejeň bolsun ýa-da paraly pully derejeň bolsun ýa gözifen bolsun tapawut ýokdur. O bela ýöňünde görünüpdir. Bela cehalet. Sen o cehaletin ortadan ayrılması için yani informasyon kapıyını açmalı. O beyinlerin içine bilgi, bilim, ilim girer etmeli. Kär, hüner. Ontul bu millet dünyada en tonkuç Afrika'dan aşağıdaki neme uğurlayan. Ne ayda otursa 100 yıl mundan ön edil şu hakkı, ne şu aydan da atlamız var da yani şu dövür için edil şuları yalak demeni adamlar görüyorum aydan. O aklın yolu elimde ama birdir. Bu aklın köşk demesi yoktur. O kagavat geliyendir. Yani şu atlar ne şu atlara cemiyet ne Türkmen cemiyeti. Yani şu Moğol'u, bayi o burada korku veren olsa o Türkmen o atlar yıllara toylak kalp veren millet olmalı. Ne cehaletin nimeti şu. Beriyen miyuveti. Onun gelensizlik. Ben aydıp bilecek demem şu kemine. Doğrular geliyense. O şu videolar diktatorumuz görýärmika diýip sorapdyr bu. Soralar nemerek? Ya. Yine ildeşler näçe wagtdan bäri düşündirýäs. Gurbanulynyň bir demesi ýok, öz kellesi ýok. O giden bir samsygyň biri. Görmänne onun netije yok. Peýdasy ýok. O bu zatlary düşünmeýärem. O ýa bir 3-4 ýaşyndaky çağa ýalap bolup gezip ýören, ondan gezdirilip ýörlen bir demek bir o ekranlarda bir gürleşine bir serediň ha onuň. Şu zatlary görüp gyzyklanyp düşünýän adama meňzeýärmiş ol. Mümkin däl o düşünmege. Sizin düşünmäňiz gerek. Ne şu halkın köpçülüğü. Hawa Gurbanuly onu edýämkä, bunu edýämkä diýip o samsyk bir giden ýa näme edende näme. Eden işiniň bir demesi ýokdur. Bize değişli. Yani bu problemalar halka değişli problemalar. Gurbanuly alsam sıkların sağınki yani o haýsy ýerine üns berjek. O Gurbanuly bilen ýa-da oğlu bilen o görüşjek bolup wagt titrip nemet görmän cehalet bilen sizin görüşüňiz nemäňiz jahillik şuň garşysynda nemetmenler. O her ýerden ýöne kişgäp dura bu jahillik. Şolar bolmanda da jahillik galýar. Şu iki jahil aýranda bu 5-6 milyon näçek? Näme? Özbekistanda diýär YouTube hemme adam işläp dur diýär hiç ýerle VPN zat ulanmagyna gerek ýok diýip ýazýarlar. Yo. YouTube inde şu zat var kendine bir devlet olup ya da şu howpsuzluk, milli howpsuzluk diýeli käbir saytlar yapdylar, adagan edipdiler ya da. Näme üçin eder? Yani
aziyet ya da sud hakimiyeti karar çıkarar. Yine şunyalık kanal ya da şunyalık bir platforma ya da site Türkmenistan'ın ya da terörist saytı deyip ilan eder. Ya da yankı çağalara şiddet öneriye deyip yani şonyalık kanuna gavat gelýän olsa bir zady saýty ýa-da platformany yapyp biler. Ýöne şu suwduň netijesinde ýa-da suwduň buyrugy bilen diýeli. Çıkaran karary bilen bagyslan buyruk bilen karary bilen yapyp biler. Şimdi bular YouTube yapýan olsa diýmek YouTube Türkmenistanda ýa terörist nämesidir. Teröristlere hizmet edýär ýa-da şol terörist düşünjä hizmet edýän bir platformadyr. Beýleklerem On lider şonyalyk. aydın on lidermeli üçün bu ähli interneti gowşadýardyr, ýapýarlar. Blog edýän şol. No. Neme? Yok olan edýänni ente gözlerem düşünüp bilenok jenaýatlygy mesela insan hakları diýip bir zat var. Ýöne bärde de şu zat var. Men mysal üçin Türkmenistan prezidenti olsam çıkıp göne aýdyp bilýän. İnsan hakları informasiýany almak insan hakkı. Siz raýat. Şoň için onu alma hakyňyz ýok diýip biler. Ve hakykatdan hem hemmemizin pasportumyza raýat diýip ýazypdyr. Nire barsaňam Gurban olduğun ýalňyşlygyny suwd edip bilmeýär. Ýöne onu aýdaýmaly. Kanun taraplara binesoň ýalyk nämes. Mesela insan hakları bolýan insan haklarında gadagan etmek bolanoklar insana. Ýöne raýaty kemine gadagan edeniň bilen sen kanun bozamok ýa-da insan haklaryny bozamok. Öňesi kemine raýatlygyny suwd etdiýse kemine özünden sorasaň men Türkmenistan raýat diýip aýtdy. Pasportta şöyle yazıyor. Oho. İyileşler, o şeylere yani raýaty hemme zat gadagandyr. Raýat payok bilen o iş iyi ýa-da ýaşamaly. Korkmaly. Çopan taýag alyp o eline kowalan wagty gaçmaly. Ýine raýatyň durmuşy şeylere. Onuň üçin raýatlykdan çykmaly bu işte. Raýatlykdan çykmak üçin bir sorak bar bu taýda. Türkmenistanda näde protest edip bolarmy kan diýe, köni ýygnarlarmy kaýa diýe. İlleşler o ýygnamasına ýygnarlar. Yani şu taýda bir zat var. Düşünmeli zatymyz. Indi Türkmenistan'ı teröristler ele geçiripdir. Özem halkara teröristi. O Putin'in, Kremlin'in nemesi, filialı. Bir terör nemesinin filialı. Oradan mı? Şimdi teröristlere karşı ne hil görüşürsünüz? O protest mi edersiniz ya da şu teröristleri o neytirzad etmeli de. Terörist, el müdama eğer boyun eğmeyen olsa ediyen yankı terörünü koymayan olsa neytralizavat ediliyor. Yani bir tarafsızlaştırılıyor mu, bir taraflaştırılıyor mu diyeyim. O tarafsızlaştırılıyor. Umuman şeyler hakikaten. Yani siz o protest etseniz hem köçeye çıksanız hem aklımızda o teröristlere karşı çıktığınızı bilmeli. O teröristlere karşı hem her türlü görüşüp oluyor. Her türlü. Taze Türkmenistan'a bu meselede o sizin arkanızda durur. Onu yankı kanun bozupsun, yine näme edipsin, o beyledipsin diýilen düşünce olmaz. Doğru. O arkasında durar. Türkmenistan'da o protest bolar, şonuň üçin hem ýollar yapıp dururlar entegem yalandan. Hep de fikredin tutuş 2 milyon halk gardaşynda nemede umuman o cemleseniz tutuş nemeden 10 sany o uçak ya uçanok Türkmenistan'ı hep de 2 milyon adam var. O Türkmenistan'ın 11 sancak uçağı var. Kemine şu yollar açıldı deyip bular havar etti, boşluk diýdiler. Yine diýdiler. Şondan soň yankı trafik artdy mı? Yok kemerli. Yok ullakan bir zat yok. Yok kemerli. Ýonkuç ýanlym şonu. Yok bir nemerak da bu zatlaryň hemmesi näme diýerler ona yalanjykdan bu ters diýäse diňe sözlerden ibaret. Näme meňzeýärde.
Ha, o taýda mektep kuruldur, açılıpdyr, ulanmana verildi. Bu taýdan fabrik kuruldy, ulanmana verildi. Edil şol ýaly bir zat, bir ütgeçik bir zat da. Indi Türk Çäre. Hava Ýollaryna barýarlar. Türk Hava Ýollaryna hawa çäre. Bilet soraýar türkmen ýyldaşlarymyz. Türkmenistana entek ýollar açylanok diýär. Bilet satýan agentstwalar, Türkiýedäkiler şey diýär, onuň ses ýazgysy, videolary bar. Bir ýaňy ýakynda bir ýyldaşymyz iýeripdir. Indi ýöne online girseňiz Türk Hava Ýollaryna bilet satylýar. Iň ýakyn günümüzdäki bilet alyp gitmek üçin 35.000 lira. Pikir edin, 3-4 ay mundan soň almak üçin 10.500 lira bolýar. 600-650 dollar dip demedim, gözüňizde tutum. Iň ýakyn bileti alıp Türkmenistana gitjek diýseňiz 35.000 lira, ýani näçe 2.000 dollara ýakyn pul. Azrak kem 2.000 dollara ýetmeli. Indi men Amerikanyň biletlerini soradym da. Türkiýeden Amerika gelmek üçin näçe näme etmeli? Bilet Türk Hava Ýolları dünýäniň en gymmat nemelerinden biri. Hyzmaty beýik diýip aýdýarlar. Şol 600 dollar. Pikir edin, Amerikadan Türkiýeге gelýäňiz 14 saatmy näçe? 12 saatmy uçýaňyz. Epesle uçýar. 10-12-dan uçýan bolmaly. Pikir edin, şo taýdan gelmek üçin 600 dollar pul төлýäňiz. Ýöne Türkmenistan şu taý 2 saat näme uçýarda, Krasnodarda uçýar. 2 saatçyk uçýan o uçağın biletiniň bahasy 2.000 dollar şu wagt. Soňra aýdýan zatlara o belli däl diýe öňümüzdäki aý ýine şulaydan söz edýän bolmaly da. Açyljakmış diýe, olam diýe näme berilýär diýe. Ne bolýan Yani zatlar. kemine şunu maňa berip men bir aýyň içinde ýakyn Türkmenistana göçüren şu taý. Bir aý maňa kän wagtym gerekdi. Soň Gözüm protest, ýeke gözüm maňa hiç näme gerek gelmedi. Ruhsat berseňiz bolýar. protest bolar da sapara ýurdun içinde. Diýen bolýan orta mesele çözülerine şey çözülýär. Men şu meseleni çözüp berin. Täze Türkmenistan şuly taşynak 2 milyon halky bir aýyň içinde gitjekler. Gitjek gelip düzapdyr onu biz dogry edip bilmez. O içine çıkacaklarım şunlarla. Bu problemi değil. Ödüm şu at şeydi de. Ortada tankta giren veri münglerce yani hava nemer uçaklar var. Leasing yapılan. Şolun 50 tanını alarsın. Sapara bulara leasingem berýär. Zatlar çözülmeyen zat derler. Yani pasportlarım şunlarla. Yani şu zatlar çözüp bilmeyen adamlar bizim hükümetin başına oturuyor. Siz ne için çare getiriyorsunuz? İlk olarak şu zatlar bu neyle çözülen bu halkı görkedim. Bir zat çözüp bilýärmiz. Birden kuş gelle çare geçiriyor. Yok çare kadagan etmeli kemine bu çare bulun yani demesi sakna vurnap demet görün çaren başını yapacak mı çare değil yani. Bu sapara kartugo yankı hayran alaymalı oyun oynayanlar çağan oynayan oyunları yöne şoma 60 yaşındaki adamların hakiki çını bilen şol oyun oynayanlar. Ama ne yöne hayran alayan. Yine şu Serdar prezident olmazdan studentler hat yazıp berdi Serdar'a. Sen prezidentliği elime al. Sen düzeldip bilýän diýip ýadynızda bolsa. Allah'ım rado okap verdim ona. Şoňalar. Indi ýöne gaýzat da ine şol wagt näçe ay 2 ýyldan beri aýdylýar. Problema prezidentde ýa-da beýlekide däl. Problema biz orta asyrda galdyk. Hatta orta asyra ýetip bilmedik. Ýetip bilen olsak ol ýerde aýdynlanma başlaýarsyň ýoş bilen. Ýöne şoňa ýetip bilemiz ok. Orta asyra. Şu orta asırdan demesinden gatyýyz da biz şu wagt. Bundan 2000 ýyl gitsen ýene 2000 ýyl mundan bir medeniýetler bardy. Bizde entek şoň isam ýok. Şoň üçin ine prezident çalışjak bolsa studentler
O niren studentin işin olup cemlenip studentler cemleniyor. Neyse sana studentler bilemek oturup hat yazıyorlar. Ova, salamat. Aydın şu O näme göç, diýen? göçeme milletlerin bir ütköşük bir demesi vardır. Svojstvosy diýenden. Guruluş ya. O kuruluşu, yasalışı, yani isteği bor diýilýär da. Tebiği saylama, yani ayakta kalmak için güçlüler alýar da. Göçebe halkın nemeti tebigat bilen bağlıdır. Gowşak bolsaň demetmeden towukdur, nemedir, ölýän diýen. Естественно, diňe tagdyn neme alýardyr. Yani nesil Hmm. o sagdyn nesiline genetika nemedir. Ýöne bunu tersine nemetdiler de. Bu atrasat intellekte urup şu at işini gördüler bu millet. O yervetten alıp nemetdiler de. Olmasa deme bizim genetik nememiz güýçlüdir, gowudur ýöne bu bodlon. Ödem at düýpli bolupdurlar da 100 ýylyň içinde bunu at gow bolup bolýan eken. Biz Türkmeni täzeden ýeke täze Türkmenistanyň Türkmeni täzeden nemetdiler. Hmm. Bu däýle kynlygyny özüňiz gözüňize getip görüň. Şuňa Gurbanuly günäkärdir öýdýän. Ya şuňa günäk böwet Gurbanuly öýdýän. Ýok. Öz cehaletimiz, nemämiz. Gurbanuly şu gün bardy, düýün ýok da. O- 100 ýyl mundan Gurbanuly bardy. Şuň bolanda da demeti ýok. Yani üflesem gider. Biz cahillik şu güne getiren yaşap ýören bir iş edip jaňa diýer. Sapara. O şeylerek bir ýagdaý soň bir sora bar. Şoňa geçip bereli. Türkmenistanda birden dollar düşüpdir diýe. Munyň sebäbi näme? Nädip düşendir diýe. Biler misiniz diýip o sorapdyr illeşmiş. Olar ýalaklady bizden soramaň, Gurbanullydan soraň. O döwlet nemeti ýok, bank sisteminde işlemeýän ýerde bir analiz edip bolýandyr diýär. O statistikasy hiç zady ýok. Demese. Dollary we bizi ýanky Aýdym bilen bir gezek aýtdy. Dollar Türkmenistanda ýanky näme diýilýär? Şertli talap bar o taýda. Şertleýin talap. O şertli talap näme? Şu daşyndaky adamlar ýurdun içine pul uğradan wagty dollara talap artýar. Diýmek, dollara talap artdykça da dollaryň bahasy gymmatlamaly. Ýöne şerte seredin yurt daşyndaky adamlar indi kän pul uğradyp bilen oklar öýne. Kän pul uğratmayan olsa da yurdun içinde talap o düşýär. Talap düşdükçe de dollaryň bahasy hem düşmeli. Şeylerek bir ýöneki ykdysady Primitiv nemeti var. Yine şu arada hemen ayrık geçeli. Bu doların. Birinci bunu düşünmek için soru veren adam iktisadiyetin, ekonomikanın ne demediğini bilmen, düşünme mümkünçülüğü yok. Ona amaydayım. En azından yankı 101 ne değil ekonomi 101 bilmeli. Yani şu hemen okan olmalısın kitabı. o 101 derejesini bilmeli. Ya şonu bilenden son bu cevabı düşünürsen ne yöne bir zat vardır. Arz vardır, talep vardır. Dollarda da şon gatnaşığı var. Indi siz Türkmenistan'a näçe dollar köp uğratsanız Türkmenistan içinde dollar şonça köp giriyor ve dollar arzanlamalı. Bu hakiki dünyada. Yöne ters dünyada siz Türkmenistan'a näçe köp dollar uğratsanız şonça dollar Türkmenistan'dan başına çıkıyor. Seher dollarlarınızı içerip giden o. Siz berden näçe köp uğratsanız Türkmenistan içinden şonça dollar başına çıkıyor diýmek. Şoň üçin näçe köp uğratsanız dollar Türkmenistanda gymmatlaýandyr. Yöne tersine bolmaly hakiki dünyada. Näçe az dollar uğratsanız
Türkmenistan'da dolar arzanlayan. Yani aylanşıkta dollar az otaydı. Aydın Bravo. aytjak bol yani şu Yani Az değil. Aylanşıktaki dolar yankı taşınna karttan. galy iyi verenin içine giden o. Aa, Ya Taşınna galy. bu inanmasanız yine Türkiye'deki alınan aylıkların sonki 2 yıllık statistikasını çıkarın ve neme dökün. Yankı bir chart değil yani neme değil yani. Ayma ay. Sonra Türkmenistan'da ayma ay doların bahasını bir charta dökün ve seyredip görün ikisinin arasında yankı negatif correlation değil. Şo bardır. Türkiye'de Yani aylık arttıkça Türkmenistan'daki ya da Türkiye'de doların bahası arttıkça Türkmenistan'daki doların bahası arzanlayandır. Ve tersidir. Türkmenistan'da yani Türkiye'de düştü. Aradaki yankı nemede delay değilsek doğru olur mu bilemem. o Şolam gecikme. ama şolam kendi eldir. 3 gün 5 gün yağlıktır. Aydın Bağdır iqtisadi nemes sistemem yok. O planlaştırış nemesem yok. O sistema bolmadık yerde yani doğruların prognozunu o näde bedip bolýan. Mesele şo taýdy. O yine bize şu an sorasanız kaçan dolar düşer, kaçan kalar deyip sorasanız ayıp bolmaýasa ya. Statistika yok. Yani näme üçin düşýär, näme üçin galýanyny bilýäs. Yani kaçandygyny bilip bolmaýar muny. Olaram bilmeýär, o bizem bilmeýär, hiç kim bilmeýärse maglumat. Ya Eee içinde şonu yazılı anlatıyorum yazılı böyle tutulan. bilenden. Yo yo bilmeýär, mümkin däl o. Nerden bilsin? Mümkin däl. Ya, Sapara şu neme var yine yankı Adam Smith individual hand olmalı. Yani şol terminologiyası dünyanın hem yerinde işleyen ekende. Ya ol yerde ne köp saytya komünizmde şol yok ya. Yöne yankı Adam Smith düşündürüyor ya eğer e, yankı supply'da problemi olsa bahalar kımmatlar diyer. Baha diýip onun pul meşverinde değil. Sen şoň üçin belki pul meşverinde kımmatlap biler ya da şoň üçin bir ýyl nowata durarsyň. Ya da talon bilen gidip almaly bolarsyň. Bu zatlaram Wagt. düşündürýär. Adam Smith'in eserleri vardır. Şonu okasaňyz aýtdy. Bahanyň kymmatlama, ýani bahadaky sanyny ýitmeme gerek däl. Jaýyň bahasy $1000, 10 ýyllap $1000 saklap bilersiň. Ýöne şo jaý üçin de aýdaly başga bir aý bolsa, soň 5 ýyldan soň sen şoň üçin belki 15 ýyl, 40 ýyl, 100 ýyl nowata durmaly bolarsyň. Bulan hemmesi baha diýmekdir. Sovet döwründe maşina 15 ýyl 21 oçara duruşýarlar. Sovetlerin yıkıldı, o çırın nem boldu. 14 yıl o çıra durdum. Sovetler 14 yıllap garaşıp kalmışsa. Ya. Ne Şu mermi sen öz pulunu yıkıldı gitti. töledin, 14 yıl navatta durmak değil. Soňra bir zat tedir boldy aýdyn. Perestroika gelýän näme diýär, ekonomiski ýani kömek berilýär zat diýip kredit zat paýlaşdylar da. Onu şu kredit alan adamlar o terletdi. Sebäbi Sovet Soýudyna inflasiýa nämedigini bilýän adam ýok ekende. O krediti aly näme bize barlyk. Kredit alyp alykda. 17.000 iki adam aldy. 34.000 bolýar. 34.000 gaty ulokan pul. Şu 34.000'i zayt demetdik de oturduk. Ýöne şonun üzemizde $150 bozduklarını üzdük şonu. Sebäbi inflasiýa ýok, berigem şo näme alan näme kreditigem şo duruşuna dur. O ne $150 bilen şo nämäni üzdüler. Ne köp kişi şey denler. Ya Sovet Soýudyna olar ýalak näme de bolýar. Şeylere yani Türkmenistan'ın iktisadi nemesi şu. Yani beyleki taraftan seyretseniz yine Türkmenistan'da önümçilik yok. Türkmenistan'ın o şu gaz satýar diýip gidip duran gazın pulunun Türkmenistan'a gelmeýänligi gaty ehtimal bolup dur şu an. Şu pulların o Türkmenistan'a gelýän diýip değişli bir neme yok. Türkmenistan'da o pul yok. Ondan bundan gelýän nemeler var. Olam ýanky ýokardaky diýip aýdýarlar ha, iýjilere zordan ýetýär-de. Ýene soň şonuň nemesi bilen o ýörap bilen o köprek.
Sonra iyileşimiz ayıptır. O şu okuwçy gyzlaryň o bozulýanlygy barada çıkış edildi diye şonuň bir nemesine enatalary ýygnap mekteplerde o ýygnap geçýärmişler. Gyzlaryňyz bozulýar diýipdi. O ne? Pomidor mu bozdular yalıp? Özlerinde. Ay bularyň nemesi bir üýtgeşik. Türkmenistan. Bularyň hemmesi şu cezalandyrylmak isleýär, başga neme däl. Şimdi yine Başka sol neme. yine mektep deydin. Mektep demek yankı bilim ocağı diyetek yanlış olmaz doğru mu? Bilim çeşmesi Ha. diyelim. Bilim çeşmesinde kızlarımız bozuluyor deyip sözlem olan ya. O yerde muhalli mi? Direktör mü kim? Yani o ne mi demek? Misal. Bozulmak Bilýär demek ne adama mi? bozulmak bir sözü neme däl, değişik bir söz da. Keseller biler ya da yararsız bilemek ne mi demek? Yani bozulmak. Özel bunu düşünen yankı bir aydalı nerede diyeli bir 10 yıllık yeremen yok mu O kadiye? erkek adamlara ulanan oklar, oğlanlara bozulýar diýip Ha, durdy. oğlan ne için bozulan o kız ne edip bozuluyor yani bir manası olmalı. Mektep olan için ayken başka yerlerde belki kullanıp bilir. Sonra yine bir zat var. Yine seni yok ederler. Yok etmek. İnsanı yok edip olan o. İnsanı öldürüp bolya. İnsan için öldürmek sözü olanılıyor. Yok edilen o. Yok etmek demek ulanyan yerleri vardır. Yok etmek. Mesela için bir fikri yok edip bilirsin. Ya da bir yankı sistemanı yok edip bilirsin. Ya da milleti yok edip bilirsin. Yani insanı yok edip bilen ok. Ya da bir iti yok edip bilen ok. Öldürüp bilen, öldürülüyor olur. Berde de şoňa kızlar bozuluyor. Aydıvan biler öyle hiç yani yok. Yani dili var, gürleşip bilemiz yok. Biz izah alıyız diyese biz söz Probleman bilemiz. näme dediğini düşünmendirler. Şeyle bolýar da. Ha, O çağırıp o enatalara gyzlaryňyz o bozulýar diýip aýtmak o. Täzelik mi olur üçin? Siz mekteplerde bolan zatlar aglaryň hemmesi. maşin bozulup biler, traktör bozulup biler, dövülüp biler. Yani adam için bozulmak sözünü kullanmak demek ne diyor? Ha şu bodan adam şu ýygnakları şolar geçirýändir. Şu bodanlaň gözü geçirýändir. Näme diýen şondan. Hemme Sonra zady terdir. sonra maşgalany goramak barada we aýal gyzlara şiddete garşy o näme çäreler geçirerler diye geljekde täze Türkmenistandan söz edýän bolmaly. Birinciden bu düşünjede nämäni üýtgetmeli. Maşgaladan başlap o gyz bilen oğlan çağanyň arasyna aýyrmazlyk. Olar o ýaşlarda aýrylma derejesinde däl. Onuň ýazat mümkin däl. Olary şo ýaşlarda näme olar çağa dogrup ýa-da agyr ýük mü galdyrýarlar, olar aýyrarýarlar. Şo baştan başlap terbiýelenşi ýalňyş. Birinciden çağany nädip terbiýelenýändigini ona giňişleýin. Ýa-ni iş geçirmeli. Düşündürüş nemeleri bolmaly. Soň beýleki tarapdan insanyň näme öwredilmeli çağalara. İnsan näme? Haýwan näme? Şo zatlar insanyň näme öwretsem, bu zatlaryň özü soň çözülýär. O şo çağalar ulalandan soň bu nemeleri etmeýär. O aýal gyzlara o şiddetli ýa-da zorluk ýa-ni gıynamak, urmak, azarlamak meselesi de. Bu gadagan edip ýok edip bolany. Gadagan edip ýok edip bolmaýar. Ýani munyň gelýän ýerini bilmeli, taryhyny bilmelidir. Ýene şonda ýok bolýar. Bu zat aýallara, gyzlara garşy edilýän nemeler Arap medeniýetinden gelýär. Dünýäniň hiç bir ýerinde ýokdur. Aýal gyzlara zulüm edýän başga bir medeniýet ýokdur. Diňe Mesopotamiyada Arap milletlerinin arasında çıkan bir zattır bu. O şondan bize de geçipdir gynansak da. Başka milletlere de kan geçen o. Iň esasy biz şo näme galypdyr. Din adasında gelen zatlar on köpse. Din neme bilen baglanşykly ýeram ýok. Bu şeýlerini şu zatlary düşünmelidir. Ol
namus o sözü vardır. Näme bir entek näme diýerler, ahlak diýerler, namus diýerler. Onun bu zatlar bilen hiç ýyl dahly ýeri ýok. O bir ayal maşgalanyň ýa-da gyzyň eden işi bilen o namus bozulmaýa ýa-da namus hem etmeýä bilmedim ýa-da namusyna degilmeýändir. Bu düýünden başga bir zatlar. Umuman şeylerek onun çözüldü. Diňe bilimden geçýär. Bilimden. Ýewropa gidip şo taýda ýaşap görenler görýändir. Bu meselelerin nädip o çözülýändigini o taýlarda. Başka aýtjak zatymyz barmy? Soru alalım kemini soru. Häzir soralara seredeli soralar ýok häzirlikçe. Psikiatr punktları köpeltmeli men pikirimçe diye. Psikiatrdan o psikiatr yani sosyal nemelere dip aýdalýar. Cehaletten çıkmalı, cehaletten inim ağam kim soru berýän bolsa cahillikten çıkman hiç satdanam psikiatriyam beýlekiň taňa kömek etjek nemet ýok. Indi sapara şu cahillikden nädip çykmaly diýip o sorarlar bilýänlerdirler. Ýa-ni Muhammed Ulu Atabaýewiň nemesine aýtman geçdikde wagtymyzam çäkildi. Ine onuň esas bir nemesi var. Critical realism diýip bir düşünce vardır. Critical realism diýilýär. Ýa-ni tanqidlaýjy realizm ýa-da gerçekçilik diýeli. O jemgyýeti sorgulamak. Jemgyýetiň kemçiliklerini esasanem. Kemçiliklerini. Ýa-ni critical diýmek eýen tanqid nemesinde geçýärdi. Ýalňyş zatlaryny ýalňyş diýip aýdyp bilmek. Ýa-ni kritika diýmek ýalňyş zady ýalňyş diýip aýtmakdyr. Ol ýa bizdäki kritika diýen wagty töhmet bilen garşdyrýarlar. Ýa-ni töhmede kritika diýerler, kritikada töhmet diýerler de. Ýa-ni jurnalistlerin, türkmen jurnalistleriniň nemeden zady. O propaganda, o söz adatlygy diýerler. Ters dünýä bu zatlar. Orsun dünýäsi şeýli işleýär, gynansak-da. O türkmeniň jurnalist diýip görenler hem Orsun demesinden çykanlar olaryň hemmesi. Soň ine şonuň döwründe aslında hatta şu Ors nemesinde giňişlerini ýaýrap barýan bir neme var düşünce. Sosyalizm diýip bir düşünce var. Ýa-ni sosyalist realizm diýip bir neme var da. Ýa-ni jemgyýetçilikli o näme diýil gerçekçilik diýil. Sosyalist realizm diýer. Nawa. Soň o romantizm bar. Indi men romantizm bilen o sosyalist realizme ikisini meňzeş görýän. Romantizm nemesinin ikisi meňzeşdir manysy. Diňe ýa-ni aşakdaky bir kategoriýasydyr. Ýa-ni sosyalist realizm. Aşakdaky bir kategoriýasydyr. Ýa-ni şu ters dünýä diýäse şonuň ýaly bir nemesi bardyr. Mysal üçin adamlar hemmesi gowy, insanlyk gowy zat, ýene näme diýmek ýa-da mysal üçin insanlyk bunyaz zat. Gowy halkymyz bar. Sada gowy halkymyz bar. Sada gowy halkymyz bar. Ine bu romantizm. Ine sapara gowy nemekde. Bu romantizmdir ýa-ni. Sada gowy halkymyz bar, o hiç sada da düşen. Onanjaň o neme sessiz diýilen ýalak bir neme var. Ine bu romantizme girýär. Bu zat ýalňyşdyr. Bize ýa-ni critical realizm gerek. Ýa-ni tanqidlaýjy gerçekçilik gerek. Indi gerçekçilik nemesine gelmek üçin hem şu ýalňyş zady ýalňyş diýip aýdyp bilmeli. Şo taýdan gelýär. Ýalňyş zady ýalňyş diýip aýdyp bilmegem kritika girýändir. Şeýle bir nemesi var, guruluş var ýa-ni üst aşağı diýip bolan näme düşünüp bilseňiz öz kelläňizde çallandyryp bilersiniz.
Şo zatdan çıkmasaň ýa-ni psikiatri punktlaryny gursaňam oňa barmazlar. O kapırlar var ya, o taýya diýip aýdarlar. Pikir ediň 100 ýyl mundanam mektebe gitmek Baskal kapyryň getirip işgeni. O kemine getirip gowy real durmuşdan adamlaryň ady bilen nemesi bilen yani Türkmenistan'ın şu ýagdaýyna düşünýän adamlar, o özüm büyük bir düşünýän adamlar gatykýan. Ne şolong biri Köyev Muratgelli diýen. Ýeden işem görünüp da dogry işler hemmece. Ýöne ne ýa critical diýdiň. O ýalňyş dady. Şu ýalňyş diýip aýdyp bilmese, şol adamyň ähli zähmeti, nemeti, ömrü, boş geçen ömrü bolýar da. Peýdat ýok jemgyýetde. Biz aýtmadyk bolsak hakyky boş boljak eken. O şunu bu işi edipdirem. O Atabaýew barada ähli eserleri yani hiç adam edip Öz okuwçylaryna da öwredendir belki. Öz okuwçylaryna da öwredendir. Ýöne sen şunu yani jemgyýetiň nemetine gündemine çıkarmasan o ýöne aýtdym goýdum bilen geçip gidýärler. Sada halkyň saçak başynda bir zat. Ne şol akıllı bilimli düşünceli adamlarım yani işin nemesini soňuna çen ýetirmesen netice bolan o. Şoň bolmagan bilen bolany lokan nemesi ýok da. Ýöne şunu ne hoplom bolsa yani şu ýa-da adamsy var da Atabaýew. Şol 3 ýyl edeni 100 ýyllana soň bagda diýär da. O 28 ýaşyndaky bir oglanjygyň eden zaty uzatlar. Özüm şo wagt akademiyede ýokdy, şu akademigem däller. Neme de däller. O gören ýeräm ýok, hiç ýeräm ýok. Özüm bu beýle bolmaly elip gadyet açyp gadyetde diýär. Şoň hoplulygyny bilýär şol. Yani şo gadyetde şo statýalary, makalary ýaran soň ýok bolýar. O ýeki özüm ýok bolanok, çağlaryň türüne diýerler. O zatlary da aklyýet diýär. Ýöne ýa-ni neme? Gündeme çıkarýar. Meselen çözjek bolýar. Yani şolar 50-60 tane bolan bolsa, şo taýda beýlek jahilleň deregne akylly adamlar bolup, şol gollap demeden bolsa, şo da awat galýardy, jemgyýet netijesini alýardy. Ular ýalak betbagçylygyny ýuňna alýardylar. Ne adam bilen adamyň tapawudy şeýlerek demek. Bunu psikiyatr çözüp bilermi? Özüň sonra wer. Ne ya Köyew o Muratgelli o illeşimde boydaşımda o özüm atla avraylı akademik ýöne adamım ben. O 3-4 dilen bilýär şu adam. O Türkmen Türk'te o muallim. o özüm muallim. O bu hiç bilgisine, bilimine hiç şeklimiz, şüphemiz, hiç adımız yok. Pretendiyemiz yok. O belki de adam karşılığında da pretendiyemiz yok. Yönü tesini çıkarmasan, şu Türkmenistan'ın şu ýagdaýyndan, o Türkmenistan ütkün yani. O bunu ne problemi ne şu taýda diýip o şonu görkezmeli, aýtmaly, o gündeme çıkarmaly. Ne çıkarıp oturuyor zaten. O bir de akademik diýip neme berýänem ýok. Aýlyk berýänem ýok. Baýtan özüm pulumyzy berip, wagtymdy berip ne size düşündirjek bolup. Ne jemgyýetiň nemesi şu. Jemgyýeti ne şular ýalak demede şeýdip şular ýalak adamlar taany kän bolup ütgendir. Psikolog ýa psikiatr o öldürer. Yani problemaňy bilbesen. Sen o birinin beynini becerersin ya psikiyatr ol. Olar 5 milyon tanaga olur. Näçe barany?
O psikiyatrın özü derlektir. Tegel demeden sonra. Yo, bu birden işlenecek iş değil. Yani sosyal Evet. bilimlerin işi yöne bunu yani sosyologiya derecesinde çözmeli. Türkmenistan'ın probleması sosyologik problemadır. Olan cehalettir. Cehalettir. Hmm. Sosyolog problemi de köpçülüğün önüne çıkıp o köprek kurun edilmelidir. Köpçülükleyin işler geçirmelidir. Da o çıkıp kurban olayın ayrıyas deyip onu deme. Yani näme diye. Putin'in yani Kremlin hem şonu isleýär. Eğer ayırsalar şu halk hareket etse bar nemani energiýany Gurban olayının üstüne yıkmalıda Gurban olayına ayırıp yerine de yine başka bir Gurban olayını getirip koymalıda. Yok Ondan başka sonra urgan gullerine deme yani Badarvay dostumuz var. no, Arkadaşımız yani demedi. o ansanda oturuyor. Badar Şerif'te deme. O sapragun halmra dağın dignemek ya. Ha, şu- Bana değil. Ne? Ana tavulsun o. Badarvay tavul. Bizi kırar eden birinci neme resmi adam seninle. Şunu neme del duydurul. no. Bizim bilen bize karşı göreşýändigini en azından aydıp geçipdir. O. Ondan ona gizlenip Doğru. örtüler. Aydıvan geçti onu kırar ediyor da. Demek o resmi. Olmasa biz Badarvay öyle ne işimiz var? Badarvay bu zatları o setine mi çıkarmalılar? O vantan dirde, biz nirde. Badarvay nirde. O Badarvay'ın vüdüfeli büyüğünün başka da attırma. Yani o van illeşilenmede haiş, yakatından düşmeyen şu Bannisani ilmiden bir işlet duruyorlar etmeliler. Sebebi 18 bin manat doldur verip onu sizden tiyirilecek olyanlar oluyor. On her ayda 18 bin 20 bin çıktaycısı vardır doldur. Şonu Badarvay'a taptırın. O Bannisi ilmiden bir işlep dursun. Çare geçiren yalak olmasın da. Bular şoňa öwreşendirler. Ne o anda otdumda ne şey bir matlagat bereli. No. O ta bolsun gowy iş edýär. Soň Özbegistanyň KGB'siniň arhiwi açylyp başlapdyr diýilen nemeler bar diýe. Başga postsovet döwletleri nähili o täsir eder diýip sorapdyr ýyleşmiş. Men bir zat pikir edýände ine şu wagt Günwatar bilen Putiniň arasynda galan Orta Aziýa ýa-da post-sovet ýurtlar bar diýeli. Şolar näme de bolsa da yalandan ine KGB'niň arhiwini açdyk, açýas, näme diýäs diýip bir güýmeme demesini ýöredýän bolmaklary gatakmal ýöne. Onun başka bir tarapy bar. Bular şol güýmäp näme diýerler-de şu gysga wagtda ömrüni uzatmak üçin uzun möhletde nemesini ýitirýärler. Güýjüni ýitirýärler, geleceğini ýitirýärler. Şu wagt ine eğer hakykatdan hem aýdýan bolsa şol nämeni KGB'niň arhiwini açýas diýip Mirziýoýew aýdýan bolsa o diýmek ilerleyen ýyllarda hakykatdan hem açyljakdyr. Bu sözler bilen başlaýandyr. O açılmasak bolsa da söz gelýär, ne olsa ýygy gelýärdir. No, belki şu wagt näme deňagramly syýasat ýöretmek üçin edýän bolup biler. Günwatar ýurtlar bilen. Yine Yuvaş o yuvaş demek kemine düşünýärler de Orta Aziýa. Ýek Orta Aziýada däl patsovet demeleri şu lüstrasiýa geçirmän yani KGB'ň demesini arhiwini açyp doly şunu suýuna çıkarman şular garaşly bolup bilen oklar. Sebebi KGB'ň giren demesi gatty üçin törüne geçip otuýar. Hemme jetniň. Onu üstü yapıp kolunu bilen nemedel o yani normal demokratik saýlawlar bilenem şo taýyk wedipe adam barma mümkinçiligi ýok. Şol orgun yani neme açylýança yani lüstrasiýa edilýänçe şo taýda hiç saýlaw yani normal saýlaw bolma mümkinçiligi ýok. Öde adamlar goýarlar. Näýle bol. O da kurçokdadyr.
ne Kazakistan neme tuğutnamasıdır. Eylek o demesi o akıl var onu oynap demedik biler manipüler edip biler onu kurçokta oturandır. Gidecek yeri yoktur. Bu da görmeyerler. Son şöyle yani kâda Kazakistan'ı tek grup bilmediler, kurdurmadılar. Çok Şoňa doğru gidip barýar. Baskban arbitratından aylanar. Aydın sözü bir iki göz böldü göz. Aydın. Şunkun sistema, ol sistemalar misal üçün şol döwletlerde wezipe berýän adamlaryň hemmesem arhivini hem için açıp bilen oklar misal üçün. Sebebi ol wezipelere gelýän adamlaryň hemmesine de şu arhivde bir kompromat vardır. KGB'nin işleyişi şol, Oruslan. Yo. Şoň üçin Putin'e karşı çıkıp bilen oklar. Yoksa Orset'ten yankı garaşlılığını kesip bilýän käbir döwletler var ya da Orsedem olarak garaşlı bolýan döwletler var. Şol döwletler misal üçin dolu arhivini açıp bilýärler, ýöne açan wagty özlerem Yo. gitjek şoň bilen bilelikde. Şoň üçin Ne- olar yankı ýestesini ýa-da tebii goragy bolan adamlary getirýärler. Orsedin KGB'sinin işleýiş metodologiýasy şol. Yo. Soňra mine Özbekistanda açýaş diýerler, açyp başladyk diýerler. Arhiv açylanda birinciden açıldı diýmek näme diýmek? Hemme adama şoňa ruhsat berilýär. Şol çeşme ruhsat berilmek. Dünýäň islendik ýerinde ol kontrolly açmak diýmek açmak däldir ol. Arhiv oňalyk açylanak. Ol KGB'nin arhivine tarihçiler, jurnalistler, habarçylar, ondan soň şol uğurda işleýän ýanky akademisyenler vardır. Yankı siyasat, sosyologiya meselelerinde ya da yeni Kantoruna müdey ediyen. hava. Sonra hemme adam girip, görüp, hemme malumata dolu ulaşıp bilmeli. Dolu şol malumatlara yetip bilmeli. Hiç hili persgelçiliksiz. Sen tapağı yok. Aydalı Özbekistan açan ýadan da ol özbekleri açmak diýen zat yok. Dünya açı. Açaçan hemme zat. Yine şonda arhivin açılanı ne? Pribaltika seredin ne ettiler? Ne ettiler? O ödüm gat geň ol hal neme men şol nemelerini bilýän bir günne diýe, bir günne 10 müňler adam diýe bir günne goşlaryny ýa-ni çemedanlaryny ýa-ni naskory ruku ýa-ni upakawat edip ýöne ökjän ötürtdilerler. 10 müňlerçe. Hiç adamın kelletine gelmeyecek nemeleri käbirin goňuşdy. Men nemelerin goňuşdy. Bir ýerde ýok bolup. Biz onu gelmediğinden bilem yoktuk diye. Alyoşa dip gidip nemet görün bir nemet diye. Bir ýerde. Şolary müňlerçe, 10 müňlerçe adam. Ne on düýp nemeti. Toň onuň fiýetlerde ýa döwletin içindäki o işläp görün nemeler. Ne prezident bolla Grybauskaitė diýär. O komsomollugyny oňamady geçýär şo taýda. Primer Açılanda şeydi açılıyor. o açylanda şol neme şeydi açylýar. Ol nemelerin bilýän, ýa Türk açylýan bolsa Özbekistanyň içinde 50-60 müň adam birden gurun jyrum bolmaly. Gorkutna açmaly. Eden dağıtlaryny bilýärler. Neme? Sapara devam edelim. Türkmenistan Türk milletlerin guramasının agzasy bolarmy diýär şonu. O ýeki bolmaly, hökman bolmaly, ödem oňurgo nemesi bolmalydyr. Esasy sütünü bolmaly. Esasy oňurgo bolmalydyr. Ýöne bolmaly däl, teatr bolmaly. O şoň bolmaýan bolsa diýmek bir bozuk ýeri bar. Hamir maýyz bozuk diýersen, şo bozuk nemesi şol. Hemmesini öňünde bolmaly. Türkçe dönem öňünde bolmaly. Oňurgo bolany esasy nemesi bolmaly. Mutaýy düşnükli hava. Ukraina näme üçin Ýewropa, Amerika dol derejede kömek berenok diýär.
bermän durlarymyz meselemde Lentliz ýalyp nemeler ýa-da Orsiýadyň dolu dargamagyny islan okma Günwatar döwletler diýär. Indi Günwataryň o hiç ýeli açyk o biz Orsiýady dargatjak diýip aýdan ýeräz bu birinciden. Bu zat edilen wagtdan o aýdylman edilýär. Eger hoşan ýaly diýip kabul etsek, Orslarym öz şey diýýär-de bize Ýewropa Günwatar ýok etjek bolýar diýip halkyny gaza getirýärler-de. Ýöne bir neme bardyr. Bunuň ýaly işler bir günde, iki günde edilýän zatlar däl, entek öňe näme de bolsa da näbelilikler bilen doludur bu iş edýän adamlaryň jogapkärçilikleri gatyldyr. Orsetdäki ýalyk däldir. Orsetde mysal üçin jogapkärçilik ýok şonuň üçin. Näçe ýam 100 000 ýakyn ölen eskerler bar. 100 000. İkinji Jahan uruşundan bäri iň köp o ýetki berdi ýani. Orset. No. Şonuň üçin bu nemesi bar. Soň dünýä siýasatynyň täsiri bar. Bu taýda gaty kän nemeler bar, täsirler bardyr, baglanşýandyr, kesişýändir. Bularyň hemmesini dogry alyp barmak gerekli. Alyp barýarlar şu wagt ýoşluk bilen. Amerika gaty kän ýara berýär. Ukrainanyň aslynda hiç bir ýaragy, hiç zat ýok. Orsiýadyň birgiden ýa Sowet döwründen bäri galan ýaralaryna çelle garşylyk berýän bolsa, demek ýeterli derejede ýara berýärler. Hatda ýam köp topraklaryň izini aldy. Şu wagtam Zaporojiýany ýa nemesi bilen bile atom elektrik stansiýasy bilen bilelikde izine dolulugyny almaklary hem gaty mümkin. Şeýle hareketler bar. Zatlar o şunun ýaly ýoş gider. Bizdäki neme barda? Täze Türkmenistany gurýas diýsek o ertir gelip hani gurduňuzmy diýip soraýslar ýa-da bir neme däldir hakyky dünýäde. Şuň içinde kim bilen görüşjeklerini, kim bilen görüşýänlerini Bilen oklar. bilen oklar. O bu ýemänä ýalňyş görkezýärler hedefi. Ya nişany ýalňyşly tam Gurban Guly ýa Serdar diýär. Ýok. Neme jahalatdadyr. Sizde otur, siz. Ya şu bada pätkirçilik görýän özüňizsiz. Ya özüňiz howrgan bolýar. O iň uly pätkirçilik özüňiz. Ya onu biz kän düşündürdik. Ne? Şu wagt Gurban Guly ýok. Siz hem şoň içinde. O. Näme etjek? O. Elinizde kär barmy, hüner barmy? Ýişiňiz barmy? Bildiğiniz barmy? O bir edip bermeli. Okey. Kim o bir diýär? Edip berjek adama garşy çykmajaňyz nä? Ho. Näme diýen ýalyk. Şuny çen 100 ýyllap size şolar ýalaklardy etjek bolany öldürip beren halka. Ho. Kim ýürek edip size men kömek eden diýipler. Ertirem öldürjegiňi bilýän. Bolsa bir. Ne bu zatları biz aýdyp otursak, 100 ýyl mundan öň o zatlaryň hemme jeti bilinýän eken, düşünilýän eken, pätkil berýän halk eken. Başga bir däl. Şoň mollasy, müftüsi, şoň içinde nemet beren. O adamlary okudylanlar şolara kafir diýär. Kapır. No. O eline kitap alıp okan, yazmagy öwren çağlara kapır diýipdirler. Başga näme bar aşýanyzyna? Şonuň ýaly bir geçmişimiz var. Bular Sapara geçmiş däl, bu realny durmuşy şu. Yok geçmişimiz var diýmek ine entem gelip durda. Şu maňda aýtjak boldy. Ine bu mesele bir tarapdan Araplaşan Türkmenler var. Beýlek tarapdan komünistleşen Türkmenler var. Arada da o nemesi 100 ýyl ne bermek şu wagt. Şu wagt şeýlerek. Şu wagt näme diýimiz belli. Bizim dilimiz näme belli. Arap mı, Fars mı, Ors mu? Nämeli belli. Gelip baba näme diýip aýtsam, ine örgüt diýip aýtsam, türkçe gürleýän diýip aýdyp bilerler. Örgüt. Yani örmek sözü yok mu? Örmek.
Örmek sözünden gelýän o neme yasalan söz. Örgüt. Bir taraf değilsen Türkmençe diyorlar. Bir tarap bilsen Türkmençe diýär. Onun hiçbir ýa-ni bilsen Türkmençe däl, taraban Türkmençe däl onun. Bu nähil bir millet. Biz hakyky türkmenler bilen neme diýäs. Bundan soň Türkmenistan şeýle, ýa-ni täze Türkmenistan diýmek Araplaşmaktan, Orslaşmaktan uzaklaşan Türkmenler diýmek. Şu an dünya global dünýäniň talaplary bardyr. Şu talaplaryň daşynda hiçbir ýa-ni neme bolmaly däldir. Ýa-ni kimligini, milliýetini, milliligini ýitirmeli däldir. Ýene millilik sözem Arapça, sapara. Hiçbir ýerde neme Arapçasız, Farsçasız ya Orsçasız bir zat düşünüp pikret we ulanyp bolanok. Dil o gaty möhümdir. Şu dilini ýitirdiňmi sen eýýän millet dälsindir. Şu dilini gürleýän milletiňe millet bolup bilenok. Sen hazır Arapça gürleýäňde senin 60% sözüň Arapça, o 30%'iňden Farsça, galanam Orsça bolsun. O sen şu milletler bolup bilen o aslında. Hiç Sen de dälsin. bolmuyor. Ýöne sen türkmenem bolmaýan şondan soň. Gynansak-da. Ol neme bardyr ine sapara İngilizce dil bardy. İngilizce dili öwrenýän adamlar dünýäde ýer ýüzünde gaty kän. Ýöne şolar İngilizce gürläp ýörenok günlük durmuşynda. Diňe işi üçin, İngiliz dili işi üçin, öwrenmek üçin gerekli. Ýa-ni öwrenmek diýende Bilgi almak için. Dawa bilgi almak üçin, mysal üçin teknologiýanyň ösüşini izarlamak üçin, habarlary izarlamak üçin, okumak üçin, owasaň işe diýende başga bir milletler bilen, başga bir milletiň dilini öwrenmeýän. Olam İngilizce öwrenýär, senim İngilizce öwrenýän. Ine İngilizceň manysy şo. Ýöne seniň öwrenýän Orsçaň, Arapçaň bir dünýäde hiçbir ýerde geçmeýär bu diller. Yine şeyler hep gidiyor bu zatlar kıynasak iyileşler bu zatları düşünmelidir. Katı nememiz çoğur. O her kimin düşmanı ödü için notrondur şu ilkulak bir şonu yenecek bolun. O içinizdeki nemeňidi. Yani cehaletini. O yengiden soň o ýoňuňyzda hiç tat durmaz. Hemmesi ödünden. Duvarlar yıkılar. Yoksa men Türkmenistan'ı raýat diýip görersin ne? Ho. Bir ildeşimiz yazıpdyr sapara onu okaýyn katı nemede bu zatlar. Türkmenistan'daky dostlarymyz bilen söhbetdeşlik geçýäs diýär. Aňarda ýagdaý kyn diýip aýdýarlar. Menem dostlaryma onluklary düzel diýip maslahat berdim diýär. Şöyle şondan soň benim bilen ýazşan oklar diýär. Indi ben bu näçin okudum. Şu nemeleri köprek aýtmaly, ýaýratmaly. Şunun ýaly bir ýagdaý bar. Şu zatlar aýdyldykça ünüs soň çekilýändir. Ünüs şondan soň gelýändir. Ine onluk gurmaly nämäniň onlugy? Allah. Şu görüşmek üçin, onda görüşmek gerek däl. Owasaň bir çykar, näme üçin gerek däl diýer. Ýaşap ýören ýagdaýyma bir sere de. Raýat ýaly ýaşap görsün diýjekler. Ýa şonuň üçin gerek, bu temalary gozlamak üçin gerek. Halkyň ýa biz ýuwaş nemämize gelberdik, ýa ideologik nemäni döredip. Biz täze Türkmenistan diýen wagtda soň arasynda bir kezem aýtdyk barur. Jemgyýeti täzelemek. Jemgyýet täzelenen wagtda täze Türkmenistan bolýar. Ol diýen bir ýurt neme ýalyp däldir, täze Mercedes alan ýalyp bir zat däl. O içindäki ýa edil tersidir. Mercedes'i sürýän adamyň täzelenmegi ýalyp bir zat diýip pikredim. İçindäki adamlar täzelenen wagty bolýar. Olam näde täzelenýär? Birinci Araplaşan Türkmenler, ikinci Orslaşan Türkmenler. Şular owa neme edilmeli, aýdylmaly. O şu adamlaryň bardygy tanadylmaly. O häsiýetleriniň nähilekdigini, täsirleriniň nähilekdigini, ne getirýänini, ne götürýänini o düşünürmelidir. Şoňa düşünmän. Bunu näde ütgetjek?
Aa, ýa-ni dil bilen gelýändir. Ähli nemeler. O näme diýilýär bu virus geçýär ha, geçen wagty. O näme diýendir ýöne wiruslaryň hem o bakteriýalaryň hem käbirleriň peýdalysy bardyr organizm içinde beden üçin. Olar hem bar ýöne ziýanlysy hem bar. Diller hem edil şonuň ýaly. Dilleriň hem o peýdalysy bar, ziýanlysy bar. Dilin guruluşundan başlap şo dilin medeniýetine çelle. Ors milleti bilen Arap milletiniň dillerinde şeýle bir zat bardyr. Öz özünden gowy bolup gidýär diýilen dilde bardyr, şo sözlem bardyr. Ulanýandyrlar. Bir kynçylyk bilen Kän aýdymlarına sende girendir. Şo bu dit haraşo diýip ortlara aýdym aýdýar. Ýa-ni problema bilen garşylaşan wagtda ay hemme zat gowy bolup gider diýilen söz bardyr ine şo taýlardan gelýär. Bunda da var. Ha gowur diýen. Yo indi sapar aýyna bir göçüp gezip gowup beren bir türkmen owasyny pikir edeli. Şol owa aýdaly yeterli goýuny bolmady ýa-da öldü ýa-da bir zatlar boldy da sürýeniň ýarymy nemetde öldü, gitdi. Indi şol owa gyş gelýär ýakynda. Indi gyşdan owa geçersem zat gowy bolup biler diýip aýdyp bilýärmi? Türkmen, Araplar bilen tanışmasınlar o. Aydan optular. Näme diýär? Goňşy owany ýa-da göçüp barýany näme diýerler? Talaýarlar. Yok yok, o bu tarihte Yetesinde bor diýilýän zat. Haýatda aýakda galmak üçin o san bilen söwüşýär. Aydın sana sözü geçirelim. tarihtaki Türkmeni seyretsen entek düýüne çelnem olar hiç kaçan gowy bolup gider diýen düşünje ýok olardy. Şoň üçin göçýärler. Ine Şoň doğru. üçin göçýärler. Göçmeginiň asyl sebebi şol, o bolup gider diýip garaşany. Şoň üçin mysal Yani Türkmen Men öýe göçümde nemedeň gurrun bereňde men bu maskalamyň başyndan geçeni men tartawalarda doglan diýip aýdandyr ýok. Şo taýda ýaşap ýör atamyz ölýär iklimaga. Onuň 5 sanak ýetim şolaň goýunlary bar da. Goýunyň ýerinde başga nemeler ýok. Bar nemeleri bir sanak düýe bilen goýunlar. Onuň neme turýar, tupan turýar, gatul tupan. Goýunlaryny ýitirýärler. O, toň nädip ýaşajak? Şoň üçin şähere göçüp gelýärler Aşgabatda. 5 sanak ýetim, o garry endileri bilen. Anam bağlım bolmasa şeýle. O talançylyk aýdyp bolan Sebet demesi. O talançylykdan hem ýaşamajy 14, 13, 15 ýaşlaryna nemele. O iň men kakam eken. Giden ağır neme göçüp gaýtýarlar. Kuşkun ýerde, Aşgabat ýerde. Şu aýdyň ýa gaýdyşy aldy ýa gowy bolup gider diýen okda. Ýok. Göçmeli karar kabul edýän. Ne şeyler bir ýa-da ýöne Arap orslarda şeýle gowy bolup gider diýip ýaşaýarlar. Asyrlar boýy. näme bardyr? Kemine bular uruşa giren wagtam aýdaly uruşan wagtam nämeden daýanky ýöne garşysynda aýdaly Eýran ýalatdyr. Nämeni gidip şol ýerde de şoň şäherine alyp bilýär. Onam diýerler Edermen Batyr, elbet Edermen Batyr, ýöne Edermen Batyr näme üçin Edermen Batyr? Başga çäresi ýok. No. Ýaşajak bolsa şo bolmaly bolýar. Ýaşajak bolsa ýeňmeli bolýar uruşy. Şoň üçin hem uruşup bilýärler. Özem tebii ýagdaýlarda ýaşalan soň ol wagt üstünde azat olan üçin ol ýerde atritsasiýa seleksiýa hakyky tebii seleksiýa. Olan bu üçlüden güýçli akyllydan akyllylar galýar. Beýlekiler ýöne olar bilen bile ýa tirkeşip bilmeýär olan ýanynda. Şoň üçin aýrylyk gidýär toplumdan. Ölüp galýarlar. Ol demede del.
Soň üçinem olar ine ýanky edermenlik, batyrlyk bu zatdan hemmesi şondan gelýändir. Hmm. Karar kabul ediyorlar. Yani, Aba. yani bir şeyle katı önemli. Toy sözüne ýatlalyna karar kabul edýär diýe Saparaýna. Toy sözüniň manysy ýa-ni üşüşmek, bir araya gelmek. Yani karar alınyan meclis diýerse şu at. Ya da kurultay diýip bir söz vardır. Ya şu tay sözü aslında toy ýa-ni kurultay. Ine şu söz şu taydan gelýär. Ya meclis diýmek, kurultay diýmek, meclis diýmek. Toyun özem bir meclis. Ya bizdäki toy üýtgäp gidipdir. Araplaryň toyuna benzäpdir bu toy. Yo ödlerim demek katı ki demek karar kabul ediyen ekenne. Ne Aha. ben yine de öz maskalama dönüp gelene atamızdan demeleri Göktepe'de doğulan adamlar olmalılar. Göktepe şundan ver göçük konup görün. Ne menden ulları Darganatan ýer dediğini bilýän ne Türkmenistan demedi ýaşan bolsaň. Awa. O Gurçu bilen Darganatan arasy 700 kilometrde wardy. O ucu beýlek ucu. O Darganatadan berde de ýanky ondan o tejenni ýaşapdyrlar. Garry çyrla diýip tejen var. Tejen bilen Darganatan arasy bir 5-600 kilometr wardy. Özüm çöl, hiç yol mol ýokdur. Suwam ýok. Suwam ýok. No Göktepe bilen tejen arasy. O da bir deme. Ine her kynçylyk bolanno. Başka da çäre ýok boldu. Göçýän ekenler. Bir sebäpler bolmaly. Ne her kim bir ýerde doglandyr. Şonalak bizim gememiz tarih şol. O ayakta da galypdyrlar. O başkalarını halat etjek bolup demedi ýa-da. O açlyk golandyr, ýa-da gyrgynçylyk golandyr, kynçylyk golandyr. Ýöne düýeli özüm o wagtlar maşinam ýok. Ýa. Garöýüňi düýä ýüklersin. Bir hepde, iki hepde, üç hepde ýol ýörersin. O çağaly, çuğaly hemme zadyňam çäresini görýänsiň. O ketel çağan bolsa öler, gömersiň. O ayet dowatyny okarsyň gidersiň. Ne ýa-ni göçegi halkyň memeti. Men şu adam göçüp konup görnäm. Her aýda bir göçmeden bolanok memet görnäm. Yani. Devam edele. Näme üçin Amerika Russiýany terror hökümet diýip diýmekden saklandy diýe. Bu indi Amerikanyň siýasatyny o düşünüp bolmaýar. Amerika siýasat oýnan wagty global oýnaýar. Ýewropa oýnan wagty diňe Ýewropanyň çägini üçin oýnaýar. Beýnansak da şeýler aksar etmeli biz buna. Amerikanyň tanan yerleri bardy. Kuba, İran. Bir 4 yurt bolmaly öze. Ýene bir yurt bar töle. Aklıma gelmedi. Owaňstanam içinde bolmaly ýalňyşmasam. Owaňstanam entek terörist demek içinde. Soň ýene bir yurt bar. Şolary tanady häzirlikçe. Ýöne Amerika nemeden ok, gyssanan ok sebäp bir global derejede başka bir zatlar görýän bolup biler. Görýän. O ya başka çözülmeli meseleler var. Şoňa demedi ýa. Oňa hemme jetli aýdan ok bolýan şu esasy nemesi şu buğday öndürýän döwletleriň imgullary ortak bilen Ukrainadyr. Soň terörist ulan etsen. O onun ýeke başka döwletler ya öz nemesinde de teredýänlerdir beýlek döwletleriň. Yani başına gelecek nemeleri hata edýändir. Amerika beýlek döwletleri ýalak däl, o neme yani adna palyar nemede o polis bolup da. Olar ýalak nemeni ölçerip alýan bolmagy mümkin diýip düşünüp bor. Terörist döwlet diýip kabul etse, garşysyna görüşmeli bolýar. Soň dünýäde häzir Hytaý nemeň daşyna çykyp gitjek, ýa-ni energiýa krizisi diýdi, buğday diýdi, ýene näme, birentek zatlar. Şeýlerek ýuwaş-ýuwaş çözýärler. Ol bunyň bir siýasat tarapy, aýrym bir mesele, ondan soň hakyky arkasyndaky maksady näme? Onu maksady aýdan amoklar, şeýdi paralel görnüşde dürli näme alyp gidýärler bir wagtyň özünde. Ýöne onuň ýerine Wagner'i kabul etjekdiklerini aýdýarlar. Wagner
Toparı O var. zaman Prigozhin'in. kemine ne var? Bizim düşüncemizde yankı postsovetler hem sonralık, Araplar hem sonralık devlet karar alacak olsa bir devlet diyeli, yankı respublika kararı alanda vatan saatlik adı fikir ediyorlar. Yani Amerikan yankı bürokrasiyasına düşünseniz katı nemedir, başka hili işleyendir. En az 50 yılını fikirlerini işleniyor. Ama nerede Rusya'nın teröristi ulan eden yadayında Amerikan Rusya ile neçe işbirliği var. Mesela hemmesini yatırmalı oluyor. Onun ziyanı neçe onu ölçemeli oluyorlar. Bir Yani denetmeýärler ziyanı, o şonda. ziyanı ölçemek demek önümüzdeki 5 yılda verecek ziyanı ölçek görün özünüz. Yani özü bir kararınızın size sonku 5 yılda verecek tesirini ölçebilir misiniz? Ondan sonra düşünleri dile geçirmeli ve o yerde karar alacak. Yani hükümet vardır, onları düşündürmeli ola adamlara, bir adamdan çıkan o. Yine postsovetlerin düşüncesinde bir zat ütköçecek olsa şu prezident vardır, premier vardır, şu çıkıp aytsa düzelliye diye, ütkaya deyip fikir ediyor. Yani Ukrayna'da bir taraf bolun deyip teklif ediyor Ruslar. Son Zelenskay diye ne edip diye biz diye 2 günün içinde bir taraf bol diye en az 6 ay vaat gerek diye de. O referandum bilen bolmalı. Onun için vaat gerek, tayyarlanmalı, mekanizmi düzmeli. Sondan son olup, onda da halk ruhsat verse, onu ne edip diye bir taraf olup böyle o talavı yerine getirme mümkünçülüğü yok Ukrayna. Yani bir taraf oldu deyip başta teklif etti Ruslar. Yani Rusların düşüncesinde bir taraf olduysa şu Zelenski çıkıp bizer tevden bir taraf deyip aydaymalım kadar fikir ediyor. Evet, postsovetler şungalı işte yani Türkmenistan kim O bizim yani beynini şeyli işleyen hakem. prezident çıkıp Evet mi? sayla ulan diye sayla oluyor. Yollar yapıldı diye yapılıyor. Haylo bollu diye var o da bolup dur. Aydıp ona mı ait? Ama yine bu sistemalarda şungalı işte. Onam kabul ediyorlar. Biri sayla ulan ediyor hem Hem adam prezident deyip oluyor. böyle. Şu Ha, at doğru. O Yani size gürlemeýilen sonra bilen o. haylo bollum deyip sonra veren yok. Haylo bolun o var. Yönü prezident diyen. Prezidentiniz var. Ödüm yok arkadağını şu prezidentiniz var. O dünýäde bolýar, ýa-ni ters dünýäde bolup kabul bilýär. edilen için yoksa hazır Avrupa'ya alıp Amerika'ya alıp bir yerde şungalık bir zat edilen yağdayında da geçirilen yağdayında da halk şunu kabul etmeye. İş adamları hem kabul etmeye, bilim yani bilim pudu hiç kim kabul etmeye şunu. Yani o ne sen dilinde buldun deyip sorarlar diyor. Post Sovyetlerde biri diye ve şu adam yerine getiriyor beylikler hem kabul ediyor. Yine. Yani düşünce de şunu yalık işleyeceğim sonra. Onun için Amerika onu Rusya'da terörist deyip birinci tane terörist devleti deyip ilan etmek atı kıyınzattır. Rejimi terörist deyip ilan etmek hasan satraktır ondan. Devlet terörist demek olayan başka bir uruvindeki mesele. Ansat değil. Önkeden işleren bari. Misal için bir yıl bundan aydalı Amerika ile Rusya'nın resmi bir katnaşıklar vardır. Bugün hem terörist ise olara da biri çıkıp deyip biliyor da. Sembolem yani Amerikan e, ediyen işi dünya tesir ediyendir. Son için dünyanın yani dolu dünyanın hem yerinde bir pul birliği kullanılıyor. Ondan başka da kendi nemeleri vardır Amerika'nın. Son için onu terörist gibi ulan nedeni adayında yani onda sen diye bir yılın teröristlerle mi yankı katnaşık taktın deyip sorak bilerler. Ya da Rusya'da aydalı bir yıl bundan Amerika'dandır yankı senlik bir teknika bir zatlar satın alan olsa onam teröriste sattın, teröristlik oldayan deyip aydıp bilyerler. Yani son için olu işler ansat değil. Yani edilende fikirlenip ediliyor ve bürokrasiyanın işleri şoňaly hasaplamaly hem mezarda hem gözden kaçırılacak bir näme goýmaýarlar olar. Hem kellemize gelmejek zatlara çegirýärler. Bunun için Brzezinskiň kitabyny okumaly. O taýda ýazylan zatlar gaty Bir çoňa kitap düşünýär. bilen bunu düşünüp bolası yok demine. Bunu kendi dokumanı okan. Kän zat okumaly da şo taýdan bir düşünje alýanda iň wagtysi näde işleýär. Amerika Ýewropanyň hem nemesine kartlaryny oýnaýar. Her türlü kart var. Ýewropa bilen hem dosýalyk. Ýa-ni Amerikanyň global edýär, ýa-ni umuman şey dip aýdaly, global bir güç.
Onun pikir edişi, onun ädiýän ädimler, alýan kararlary gaty üýtgeçik. Ýa-ni Bizem lokal şoňa nemelere düşünýän orada menzemez. bizim Amerika bolup bilerdik bolýan, ýöne bilemdik. Ova. Soň bir sorak alçy olar okap jemläli bugün. Men ilki ýyldaşymyz nämäni ýazýarda okaýyn diýdim. Men ilkiler maşgalam bilen gürleşen wagtym ýurdun ýagdaýyna ähili hereket etjek barmy diýip soradym diýe ýuwaş bol diýýärdi. Indi bolsa täzelik ýokmu diýip menden soraýar diýe. Şu sorak bar, soň ýene bir sorak bar, şonuň bilen jemleýän ýyldaşlar. Biz daşynda Türkmen jemgyýeti bolup imo ýaly programa döredip bilmersmi? İnternetine nähili gyssalar da işler ýaly olar ýaly programa açmak üçün döwlet garantiýasy gerek diýär. Ýok bu zatlar demedäl. Türkmenistana işler yok. edip bilen ok. Şundur internetiň nähili işleýänini kim bilir. İnternet özel Türkmenistana edip bilen ok bu zat orsam edip bilen ok orsa ediňem. Adam şekilli şonuň ýaly nemesi ýokdur ulanýan o agent diýdi ýene näme diýdi o şu Türkmenistanyň içindäki näme ICQ diýär inglizce harflar bilen aýdanmakda. Nämäniň ýorunjanyň ýapragy bolanar şu orslaryňkydyr. O ilki gadymy birinji nemeler. Awa ösenläldirse maglumat ogurlaýarlar näme diýerler hiç kim ulanmaýar, düşünmeýän nemeler ulanýar ilmidama. Arada onun ýaly işlemeýär, şu atky näme ýeterlikle. Şu at VPN'ler işleýär. VPN'leriň sany Bular internet Yolkuşuna ýapýarlar. Şonu petel diýerler. Awa, Ödem milyonlap neme diýerler. 2,5 milyard IPS adres. Nomber paskat bilen ýapaýarlar. Dünýäni ýapýarlar da. Dünýädäki ähli IP Yani, adresler. halatyň edip biljek demesi. Bunu da kim edýär? Ona maýdaly. Yani sizin saylan prezidentiniz var. Komite edipdir. O komiteň içinde Türkmenistan'da bir edara bolsa, ministerlik bolsa ya da upravleniya, gılaf, KGB'na çenli, KGB'nin ornuvasarlarına çenli, ödüm vüdipeler, 30'dan ağaçıya sönemeler. Onun institutluğun reaktörleri, akademiyan nemeleri, hem meceti bir komite edipdirler, kiber howpsuzlyk barada diýer. Yani Türkmenistan'da internette ne görsün diýerler. Yok. Yani kiber howpsuzlyk diýmek şu internetten gelýän howpy gorama üçin diýen demek. Ne şolar karar alýar. Bolmaly. O Türkmenistana o internet gerek gel. Diýen karar almalylar. Ne bulan şu kiber nemeti şol adamlar Raýat internet näme gerek? o Şey dip karar alýarlar da. Gazagystana internet ýap görsünler şu wagt. ne şey demetdiler bular. Soňky nämäni okaýan, bilgi edinmek üçin aldym bunu ýöreýdi. Azov bilen Wagner'iň näme tapagy bar diýär. Ýyldaşymyz azrak o kritik ýyldaşymyz ýöne gowy soralar soraýar. Bu soralar hem canlandyrýandyr adamlaryň beýnine. Indi Azov 2014-nji ýylda şu Ors baswalçylaryna garşy ýa-ni Krim wakasynda döredilen bir topar Orsa garşy. Döredýär Ors eskerlerine garşy döredilen professional bir topar. Yani eskeri bir topar. Wagner bolsa Orsaýdyň bütün dünýäde alyp barjak terrorçulukly yani fiziki göze görnýän ýaraly işlerini alyp barjak bir topar. Ulam nerede Braziliýa, Venezuela bir ýerde düýbi tutulan, gurulan. Bunu ýöredýän hem Prigozhin hem Putiniň powry. Aşpezin nemesi bu. Yani şol kel ýokmu şol aşpez şol Putiniň aşpezi. Şonuň bişirýän naharlaryny ananýar, başga naharlary ananmýar. Araz şeyler näme Wagner bilen Azov ikisi düýbinden başga bir zat. Onun ýeke powrom däl eken, türmede oturup çykan eken, ödüm ibne eken. İbne. Tutuk diýerler. Türmede yatıp çıkan wagty şeyler eken. O gyýy zorlap barpdyrmy, nädipmi? Şonu demede ekranyny berip böler. Ay bir düzgün adam olmaly däl da. Ýene şeyler ýa-ni ýyldaşlar Wagner
O private deyip geçiyor özüm şahsi yani Prigozhin'a değiştirmiş. Bu nemeler hava çalışırımla Amerika Wagner'dan başlaya yuvaş yuvaş adım etmese bolmaya. Bir denese yak aydın aşağı bir tek zat var onu duruzup bilmeye. Yak Amerika Xitay'ın yolunu açıp durandır elmi damada açyandır. Şu vatka alınacak kararlar Xitay'a da energiyanın ya yeni nämenin gitmenin öňüne almaly däldir. Seyretmeýän oyunlar düýünden başgadyr. Görünýän ýalak däldir ýa-da näme diýe Solowyow'un gürrüň versiýalar däldir. Dünýäniň bolşa. Onda şu taýda jemläp bileriz. Sapara aýdym. Bor. Eýleşler sag bolun. Göreniniz üçin, dinleýäniniz Sağlıkta üçin. görüşelim, sağ olun. Aydın kemiğine. Öyle sağ olun. Sağ olun. Tamam.